158-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Bu gün taryhymyzda bolsa 1402-nji ýylynyň Aban aýynyň onunjy güni Gamary Arabi Islamy Gamary hesapdan-da 1445-nji ýylynyň Rebiussani aýynyň şu gün on altynjy güni we milady hesapdan-da 2023-nji ýylynyň nowambr aýynyň birlenji güni. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Wessalatu wessalamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Elhamdülillahi wel minne. Bu gün hem şol sorag-jogap bölümi. Elhamdülillahi wel minne Filestinden, Gazzeden gawy-gawy habarlar gelýär. Namart kafyryň urşy, ýehudyň urşy Kuranda Rabbymyz Allah teberek we taala şo wagt aýdyp goýupdyr. La yukatilunakum jemi'an illa fi quran muhassanatin ew min wara'i judur diýipdir. La yukatilunakum jemi'an. Gelip bu formalahym bir ýehudda zatda Ymmaty yslam bilen garşy-garşy duruşypdyr. Uruşmaklykda gerek galsa olaň gorkaklygy Kurandan sabyt. Illa fi quran muhassanatin. Şu ýatan ýerinde, galasynda zadynda ýaty, ew min wara'i judur ýa diwaryň yzyndan diýipdir ki, bu gün diwarlar-da üýtgewli indi bilýärsiň. Bu-da Kuranyň bir ýany bir eşaraty-da. Wallahu a'lemu bis-sawab. Ýatan ýerinden kafir atmany bilýär. Topuna daýanyp, Taňkyna daýanyp, uçanyna daýanyp, kafir ýatan ýerinden atmany bilýär. Ine, şu wagt düýnüň özünde-de şol bir ordugah kebir köp bir felestini musulman doganlarymyzyň şo tada bir ýaşaýan ýerleri, ejbar ýüzünden ýaşaýan ýerlerini gelip uçýan bilen gurup-da görseň malahy müň nefere golaý şehit etýä gitýä, şi nämäň alamaty? Şi ejizliginiň alamaty. Şi ýany başagaýlygyň alamaty. Ýüzbe-ýüz uruşmaklykdan zol zerer çekip du, zol tanklar zatlar göçüp du, zol bir başagaýlyga girip du, näme etjegini bilmäni türkmen bir zat bolsa iç ýanjygyň sykylygy gelip namart şo depeden guýup hawa bizde ba, bizinde kuwwatymyz ba diýip barahym suratynda Şu bir bir namartçylyk bilen edip dur. Elbetde bir jeň diýen zadyň öz kanuny şi. Ýa ölmeli ýa öldürmeli. Munda bir adamyň bir gynanjy ýok. Bu bir bolýan zat. Kafir bilen ursaň, şondan başga ada düzgün ýok. Ýa ölmeli, ýa öldürilmeli. Ýöne men şahsen el gorkýan zadym nämede şu jeň başlanda, ýamaşadan allanamaýly diýip gorkýardym dogrusy. Daeşiň ady bilen biz musulmanlary aldadylar. Yslam ýene bir zat diýip her wagt her zamanda taryh yslamda musulmanlary aldan adamlar bolupdyr. Men Mehdi men Mehdi diýip görseň on dört nefere golaýda şu wagta çenli taryh yslamda köp adam yzyna düşürip köp adamyň ölmekligine sebäp bolup köp adamyň gatyl bolmagyna sebäp bolupdyr. Men olakan gorkym şunýalak ýagdaýlarda Şike biz aldanamaýly, çon eger musulman aldanmasa, başlyklary hudaýlykly bolsa, olaň ýanyndakylar-da hudaýlykly bolýar, ozam olaň öwünde awwal-ahyr Alla durubiljek jemaat bolmar ýani. Durubiljek bolan jemaat bolmar. We ýukatilukum ýuwallukumul adbara summa la tunsarun Hudaý Tagala. Eger şolar siz bilen ursalar, ha, ýuwallukumul adbar diýýär. Gaçarlar diýipdir Hudaý Tagala. Kömek edilmez olara diýipdir ýani. Onsoň şu taýdan inşallah taala dua edeýliň. Hawa, jeňge Bedre-de gidilnende, owalky jeňe gidilipdir, Pygamber sallallahu dagy. Şonda jeň diýip giden zatlar ýok. Jeňge Bedre gidilnende jeň diýip gidilmäpdir. Belki kafyrlaň Ebu Sufýan şoňa meňzeş başlyklar ýeke o wagt iman getirseler, şol kafyrlaň kerwenleri Näle kem ştadan geçip barýa, bula-da owal musulmanlaň malyny basyp alyp galan, musulmanlara zulum eden, gideýli şo kerwenden mal alaýly diýip, yslamyň öz düzgünine görä bir halaljak mal bolýa, şony gidip alaýly diýip-de bar suratynda musulmanlar urýarlar. Emma musulmanlar bir erade edipdirler, Rabbymyz Allah teberek we taala başga bir erade edipdir ýöne. We Hudaý Tagalaň aýdany boldy. We olar-da aňyrdan leşgeri bilen geldiler. We şu suratynda, Elhamdülillah wel minne, ummaty yslama bir ulakan bir üstünlik boldy Hudaýa şükür. Ine-de bu jeňiň ki şu suratynda bir gijäň içinde hulasa dohul-ha dohul edip başladylar. Hulasa gapdallaryndan haýsy bir jamatyň haýsy bir teleke niýeti bolsa bolar, haýsy bir ýagdaý orta gelen bolsa gelendir, ýöne şu wagt şu bolup duran ýagdaý ummaty yslamyň direlmekligine, oýanmaklygyna sebäp boldy. Elbetde gynansak-da, olar iki inälekem araby ýurtlarda musulman patyşalary bolup, musulman döwletleriň başlyklary bolup, şolaň bir hiç bir önümsizligi, şolara bir baş goýanlygy şu suratynda bar ahym bir zada bir degimsizligi şu wada çenli belli bolguly. Allah Tagala toba bersin ýani bar ahym. Gynansak-da ýani bir Kafyryň üstüne leşger çekip, depeden uçan iberip, etekden tank iberip, daş-töweregine adam iberip, Allahu Ekber nedasyny öňe sürüşmeklik, öňe süýşmeklik bolmasa-da, lagal şu bärden dawa, derman, aňry bäri zatlary iberip durmaklyk-da şolardan bolsady, ýöne walakin bir aýyplamaklyk şolary bir lagal ýüzden ellisi azalsa azalar dogrusy. Onsoň şu taýdan inşallah doga edeýliň. Allah sana towfyk bersin. Hulasa bir ölüm-dä. Ölüm her wagtda bolsa başa geljek. Kullu nefsin zaikatul mewt. Her bir janly zat ölümiň tagamyny dadar diýýär. Bizem bir gün ölmeli. Öýde otursaň-da öljek, daşary çyksaň-da öljek, jeňe gitseň-de öljek, her ýerlikde gitseň öljek. Emma illa biiznillah Allah Tagalanyň irade eden wagty biz öljek ýöne. Öljek diýip ölüp bolanak. Galjak diýip hem galyp bolanak. Onuň üçin taýyn inşallah Taala namazlarymyzda belki bolsa doga edeýliň, fezaýy mejazyda, internetiň üstünden, belki hakyky fezada, adamlaň arasynda, yslam üçin, din üçin, Kuran üçin, Filistiniň hakynda haýsy bir ýerde ummat yslama zulum bolup duran bolsa, şolara kömek boljak bolsa, başyky musulmanlara düşündirmeli bolsa, başyky musulmanlara bir pikir açykçylyk bermeli bolsa, elden gelýäni etmeklik inşallah Taala. Dust darad ýar in aşoftegi, zähmete bihude behs hoftegi diýýär. Allah Tagala bizden şi şoň dini üçin, diýanaty üçin, şoň kitaby üçin, şoň pygamberi üçin, şonuň bendelerinden çürim Hudaý Tagala bizden bir aladany gözleýär. Dust darad ýar in aşoftegi. Allah Tagala bizden bizden şony gowy görýär. Zähmete bihude behs hoftegi diýýär. Ýöne ýatanyňdan şol alada etmeklik welew ki netije ýok diýip aýtsaňda näme diýip, şol zähmet çekmekligiň Seniň iýmekligiň, içmekligiň, geýmekligiň, ýatmaklygyň, turmaklygyň hemmesi peýdasy awal kime dolanýar? Özüňe dolanýar. Şo awal peýdasy seň özüňe dolanýar. Oňa suratynda inşallah taala hemmet edeýliň, elden gelýän haýry Filistin hakynda, Gazaň hakynda dua bolsun, haýsy bir ýagdaý bolsun. Edip duraýlyň. Başyky öz daş töweregindäki musulman doganlarymyzyň hakynda-da şo suratynda haýsy bir kömek gelýän bolsa edip duraýlyň. Inşallah umyt bar Rabbimiz Allah teberek we taala bize hem towfyk bersin şu dünýeden imanly gitmeklige. Maksat şol ýani. Sen öý al, maşyn al, matur al, ýer al, ýurt al, her näme alsaň ala. Sen patyşa bol la. Suleýmandan artyk bolsa şöwketiň, Lerzana getirse güni haýbatyň, Göwsüň üste ursaň gürde Rüstemiň, Ajalyň jellady kakança bolmaz diýipdir. Suleýmandan artyk bolsa şöwketiň. Sen Suleýman pygamber bol la seni. Ha, yzy näme boljak onuň? Süleýman pygamber, Süleýman pygamber bolup ahyrda meger ölmedim näme? Ha. Emma Kuranyň nidasy näme? Äsli ýaşaýşyň maksady näme? Femen zuhsiha anin nar. Allah ta şeý diýýär Kuranda. Asly maksat şi, nejat şunda, piruzi şunda, üstünlik şunda. Asly maksat şi. Femen zuhsiha anin nar we udhilal jennete fekad faz. Wa mel haýatud dunýa illa meta'ul gurur diýýär. Femen zuhziha anin nar Her kimiki jähennemiň odundan saklanylsa, ýagny ölende, perişdeler, ýa rahmet perişdeleri bilen gelip-de, imanly şony alyp gitseler diýip aýtdygy. Femen zuhziha anin nar Her kim jähennemiň odundan saklanylsa, imanly şu dünýeden gitse, ondan soram, we udhilal jenne jennete dahyl edilse, Jennete onsoň baryp girdirilse, fekad faz, gat'an şol nejat tapan adam, ýüzeýin şol nejat tapan adam, gönenen adam, bu dünýe näme onda ýa Allah, bu mal, mata, ýer, ýurt, at-abraý, we mel haýatud-dunýa, däl zindigi dünýä, Dünýäniň ýaşaýşy däl meger, Ve mel haýatud dunýa däl zindigi dünýe meger, Meta'ul gurur, aldap duran diýýär, aldap dur. Meňki, meň öýüm, meň maşynym, men, meň ýerim diýip musulman bu günki gün ýer alanda hoş, ýer alsaň-a alypdyrys ýene bir gün şu ýer bizi aljak-da şeýle dälmi? Biz bu gün, bu günki gün ýer aldyk diýip ýeriň depesinde ýörýäs, bir gün hem ýer hem bizi alyp-da şo suratynda öz içine saljak musulman dogan. Gürrüňimi uzaklaşdyrmaýyn, baraýly sorag-jogap bölümine. Tadan musulman doganymyz Muhammet janda gelsin, kömekçi bolmana. Waleýkim essalam we rahmetullah. Muhammet jan gowmyň? Gowy Mahmut aga nähili ýagdaýlaň janyň sagmy? Elhamdülillah gowy. Sagman otyrsyňmy özüň? Sagman jaýlaşdyňmy? Hawa. Awalky sorag Muhammet jan men bir närsä soragym bar. Men bulary aýdaýyn inşallah taala ýuwaş ýuwaşdan inşallah senden soraryn bolýamy? Awalky sorag şi bir musulman doganymyzyň soragy şi meň gelnim Hamana zenanam-da. Enem bilen oňşanak diýdi. Gelin ýene gaýnan, gaýnenesi bilen oňşanak. Gaýnatasy bilen oňşanak. Ýa gaýnene, gaýnata gawurýa ki, gelinden çürim, oglundan çürim agzy bir bolsun diýip bir doga almaklyk. Şerigat ugurda şi ondan-mundan doga almaklygyň hokmy näme? Dykgat edeliwede, Şerigat ugurda awwal başdan-a özüň doga okymaklyk gerek. Pygamber Hudaýtagala mübarek sözi bar, A, farz namazdan soram, ýagny namazyň tökeninden soram, öýlän kamyl on rekatyny töketýäň ýa farzyň yz ýanyna okaýaň, parh etmeýär, ikisine-de ijaza bar. Aýatul Kürsini okysaň, Pygamberimiz ölümden başga zada derman diýipdir. Namazlaňdan soram Aýatul Kürsini okysaň, ölümden başga zada derman diýipdir. Ine-de şoňa meňzeş ertir bilen namazdan soram, agşam namazdan soram, Bismillahillezî lâ yadurru ma'a ismihi şey'un fil ardy ve lâ fis-semâ ve huves-semî'ul alîm diýmeli. Üç tarap ertir bilen namazdan soram, üç tarap agşamdan soram. Pygamberimiz diýipdir, hiç bir zat şoňa zerer bermer diýipdir. Şoňa meňzeş ertirden soň okymaly dogalar bar, agşamdan soň okymaly dogalar bar. Şon ýalak dogalary, dogalar äwdüňe başda şo zatlary okyp musulman doganlaryma aýtjak bolýanym, biz awwal başdan şo zatlary özümize öwrenişdirmeli. Beter şu zatlary özümize öwrenişdirmeli. Ondan bärde-de sen eger doga almaly bolsaň, bir şerigat ugruny gezip beren ulama bolsa, ulama bolmasa-da molla bolsun, parh etmeýär. Şerigat ugurda bolsun diýýär, heleý-erkek gaçdyryp duran bolmasyn. Puldan şirin doga berýän bolmasyn. Akyljak türkmen bir zat berýär, berse beripdir, bermese-de berenak. O doga ýazýan-da şerigata görä bolsa, şondan baryp bir haýyr-doga almaklyk, oglumyň, gelnimiň agzy bir bolsun, gelin bilen suratynda ýaňky gaýynata, gaýynenäň agzy bir bolsun. Şoňa meňzeş haýsy bir kynçylygyň bar, haýsy bir narahatyň bar, belki okyn bu zatlary okaýarsyň, okamasaň-da okaman bileňak barýarsyň, şol ýalak bar şo suratynda doga almaklyga munda bir şerigat ugurda bir kynçylyk ýok. Şol hadysda gelýär, aslynda Pygamber Mukaddes özi Hasan bilen Huseýn razyýallahu anhuny şu ikisini Felak bilen Nasy okyp çüplärmiş. Şo biz oglanjyklarymyzdan gorkýas, göz degermika diýip, gözden dilden saklansyn diýip oglanjyklar gawuryp doga etjek, doga aljak bolýas. Awwal başdan özümiz doga etmeli şolara. Ertir agşam beýle-şeýläk gideňde Falak bilen Nasy okyp şolary çüflemeklik gerek. We hasdan has öwezi oglanjyklary kän awadallamaly. Oňa awadan-awadan papak geýdirip, köýnek geýdirip, ha daşa gidende awadan geýdirýärler, o-da göze gelýär, göz degýär. Pygamberimiz diýipdir, Allanyň takdyryndan soram, ölüm meň ummatymda köpüsi gözden diýipdir diýýär-de. Şu göz degmeklik adam öldürýär. El-aýnu hakkun gelýär hadysda. Pygamberimiz göz degmeklik hak diýipdir. Nagat güýç bar göz degmeklikde, erki adamy göre salar, Bogaz diýen gazana salar diýipdir. Otam şo taýdan biz oglanjyklarymyz zatlarymyzy göz degmeden saklajak bolýar. Falak bilen Nas okyp çüfläýdi. A'uzu bi kelimatillahi tammat diýip bir dogasy bar. Şony okyp çüfläýdi. Ondan soňra namazdan soň Aýatul Kürsüýe özümiz gaýym bolaýly. Ertir agşam okymaly dogalara gaýym bolaýly. Oglanjyklarymyza aýak ýola girende şu wagtdan azajygyndan Bismillah diýmäni öwredeýli. Çykanda Gofraneke diýmäni öwredeýdi. Şoňa meňzeş banýa hammama girjek bolanda, azyndan azyndan şu dagdan bir Bismillahirrahmanirrahim diýmäni öwredeýdi. Soňram kam duasyny kamyl kamyl ýörsün olam öwretmeli bolar elbetde. Pygamberiň özi aýtşyna görä. Şu zatlary öwredipdi. Hä indi bu taýdan indi men bir haýyr doga aljakmyň hawa bu-da Hazreti Ibn Omar razyýallahu anhumadan sabyt hadysda gelýä sahabanyň eden işi ki ýumrukgajyk oglanlary ki doga zat okamaklyk olar bolanak doga ýazyp boýundan dakmaklyk şu suratynda ýok zat däl elbetde şo dogany dakaňda alaja bilen dakma ala bolýada ak gara ak gara şo ak garany aýyr ýa dört bäş gyzyl bolsun gök bolsun dört bäş reňk et Ak garalykdan çykmaly şu. Alaja diýip beren zadyň özi şu şeýtanperestler bar, şeýtana nagzubilla elah diýip beren, hudaý diýip berelle, şeýtana ybadat edip berelle, şolaň alamatlarynyň biri şu nahyny ýa ak dak, ýa gara dak, ýa dört-bäş däne gat et bulary nah et, şo suratynda şo dogany oglanyň boýnuna dakjakda bolaňda daşyny öňçä muşeme pelestik dolaýaň, Ony üç gat parça şeýle daşyna dolamaly, gawuz edip tikýärdiň şo suratynda, soňam aýakýola zada girende-de bihormatçylyk bolmaly diýip şeýdilipdir. Şo suratynda ejaza bar, doga alyp-da dakmaklyga. Hawa, şu suratynda şuňa bir şerigat taýdan gaýtjak ýok. Hawa, Muhammetjan, sen has bir sorag ýazylan bolsa okyjakmy ýa men ýa soraglamy aýdaýynmy? Öz nikaly aýalyň ejesine sögseň nika bozulýarmy diýýär. Nikaly aýalyň ejesine sögmekdir. Elbetde şu sada kitapda bir gürrüň bar. Parh etmeýär. Ýagny bar ahim sögmeklikde sen bir sögmeklikde barda ejeň, doganyň palan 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 edeýin diýmeleri bar türkmenleň bilýäňmi? Şu agzyňa şol bilmeýän mende diliňe alyp boljak kep däl. Şu agzyňa şo kepleri alsaň her kime sög, dinden çykýa diýen gürrüň bar. Egerçe fetwa meň tahkygyma görä muňa de, şondan gorkmaly awal başdana. Şu kitapda şu gelen gürrüň ki onuň munuň ejesine, bajysyna, doganyna sen doganyň palana deýin, ejeň palana deýin diýip şol jynsy gatnaşyklar bilen sögülýär-a. Şonda adamyň dinden çykýa diýen gürrüň bar. Şon dil we Allanyň adyny aýtmaly, zikr etmeli, mundan Kuran okylýa. Şu forum şuň hakynda bir kep bar, şuň hakynda gaty gorkmaly. Elbetde meň eten tahkygyma görä, şon ýalak sögende günah kebire, ulakan günäkärçilik. Gaýyneňe sög, gaýynataňa sög, her kime sög, o bilen nika pozulmaýa, elbetde ulakan bir günäkärçilik. Pygamber Hudaýa näme diýipdir? Iza tesabbet ummeti Sakatet min aýnillah, ew kema kale sallallahu aleyhi ve sellem, her wagt eger meň ummatym sögüp başlasa bir-birine diýýär, Allah Tagala rahmat gözünden düşer diýipdir. Onda şu seniň gaharyň gelende şol diliňi gawzady öwretmeli. Beluç doganlarymyz bar, gahardan gahar gelende Huda tora hidaýat kune diýýär doganlar. Allah seni hidaýat etsin diýýär. Onuň üçin türkmende sen bärde ejeň hajy gitsin diý, doganyň Mekgä gitsin diý, bajyň metjitli bolsun diý, diliňi gawdan gawzady öwretmeklik gerek. Ha şo suratynda kime seweniň bilen şo suratynda o taýda nika pozulýar diýen gürrüň ýok elbetde. Hawa. Ýene bir sorag, Ahun däde men heleýime üç talak berdim. Yzyna alyp bilýänmi aýdyp beräý diýýär. Allah gorysyn şy bir adam aýalyna üç talak beripdi so şy aýdanda meň ýüregim şatlaýar şyňa ahun däde hawa aýalymy talak berdim hawa näçe berdiň şy bir berse da şy dolansa bolýa ikilenji talak bersede dolansa bolýa da bir adam aýalyna üç talak berse digi öwürläp alyp bolmaýa meger iňki şo zenany ol adamdan aýryldy indi. Gitmeli, öz ýaşaýşy bilen bolmaly. Göwresinde oglan bolsa ony dünýä getirer. Ýogsam-da üç däne aýbaş geçirer. Soňram başga bir adama çatylar. O suratynda soňram bir wagtda bir zamanda bar ol adam öläýse ýa öle oňuşmany ýamaşjadan yzyna geljek bolsa ýene üç däne aýbaş göwresinde oglan bolsa dünýä getirip awalky adama çatyljak bolsa bolýar, ýogsam ebet bolmaýar ýagny. Bu bärde bir nebsiň ugrunda çapyp beren sellesine döneýin, sakgalyna döneýin, Özüni ýalandan pygambere meňzedip, nebsi ugruna çapyp ýalandan, ýatan-turan kişi bolup, bilmeýän ýene bir zat eden kişi bolup, muňa lagnaty ýollaýarlar. Allah Tagala pygamberimiz, perişdeleriň, ynsyjylaryň lagnaty ol bir ahun molla, her kim bolsun, ki ýalandan onuň-munuň aýalyny öküz bolup barahym halallan kişi bolýarlar, bilýäňmi? Beýle bir zat bolmaýar gardaşym, munyňyz asyl bolmaýar. Ýene bir sorag Ahun aga, iki aýalym bilen bir öýde ýaşap bilerinmi? Iki aýal bilen bir öýde ýaşamaklykda aýyp ýok. Ýöne şerigat boýunça ejaza ba, ýok däl. Ýöne türkmeniň bir nakly bada, bir gazanda iki kelle gaýnamaz diýipdir. Sen iki aýal we şu öýlenmek daşy, öýlenmek sen öýletmeli şony başdan. Osam sen ikisini bir ýerde muny saklasaň muň müňde biri bileje akgajanna wakgajan bolup oňuşmasy gyndyr. Ha, oň banýasynyň sesi, hammamyň sesi şakyr-şukur suw muňa eşidilse, muňky-da oňa eşidilse, hulasa şi yzyndan kän kep gürrüň döretýä. Bolmaýan zat däl, eger biri gawulyk bilen saklap biljek bolsa. Ýogsam şerigat taýdan irat ýok, ýöne şyň yzy gawa barmasy gaty bir gyn ýatyýa. Hawa şeýle. Öl bir zat aýdaýyn, bir zat aýdaýyn. Özleri-de razy bolsun-da, zenanyň özleri-de razy bolsa, razy bolsa, ýok, maňa sen öýlendiň, maňa aýratyn öý diýse, şoň özüne jüdägende bir öý ki girimi, çykymy, zady aýra bolsun, şol erkek adam boýnuna. Şu haýýatda bolsa bolsun, ýöne hemme zadyny aýra etmeklik, o zenana bilen bile bolmanjak, juda bolmaklyk şol erkek adam boýnuna, şony hetmin şeýtmeli ýöne. Özleri razy bolsa, onda aýra bir gürrüň. Hawa. Gelen sorag, Esselamu aleýkum Mahuna bäş sagat namaz okap hapa sögsek kabul bolýamy diýýär. Hawada namaz eger namaz bolsa, sorag şu da bäş wagt namaz okyýa hapa-da sögýä. Namaz eger namaz bolsa, namaz-da kabul bolýan bolsa, şol adam günbe-gün şol etýän telekeçiliginden Hapa sögmesi bolsun, arak içmesi bolsun, tirýek çekmesi bolsun, sigar çekmesi bolsun, nas atmasy bolsun, şo günbe-gün şondan göwreni çekmeli şo. Onsoň şo taýdan bir adam iki onki aý, ýyly onki aý namaz okyp ýa, ýene-de haramdan el çekenak, haram edende gynananak, ökünenak, ol adamlaryň namazy-da kabul bolmaýar dogrusy. Onsoň şo taýdan bar ahym, namaza gaýym durmaly, şon ýalak zatlardan gaty göwräňi çekmeli ki, Hudaý saklasyn bar ahym, Allatagalanyň gahry-gazabyna duçar bolamylla, ýaňky bir gürrüň bar-da, Bir zerreden ýalkan, bir zerreden gargar diýipdir diýýär-de. Şu Hudaý Tagalanyň kelamyndan, pygamberiň hadysyndan biziň ulamalarymyzyň çykaran manasy şy. Hudaý Tagala nämeden ýalkajagy belli-dä, entejik sogap işi gaýra durmaly-dä etmeli. Nämeden gargajagy belli-dä, entejik günä işden-de göwräňi çekmeli hawa. Şo suratynda namaz okyp, şu zatlardan bara-bara aýrylyşmaýan adam nämäň alamaty? Şol adamyň namazynyň kabul bolmaýanlygynyň alamaty ýaly. Şo zaten çyndan ol adamyň toba etmekde gerek ýaly. Ýene bir sorag, ýoldaşymyň ejesine seretmegim borçlumy diýýär. Ýagny zenanasynyň gaýynenesine da şeýle dämi gaýynenesine. Şeýlemi? Şol adam ürsem ýöne Ahunjan ýoldaşymyň ejesine seretmäge borçlum ýagny oglanyň ejesi bolýarmy gyz soraýan bolamasa muny oglanyň ejesine seretmek borçlum Hä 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 boldy gaýynenesine da indi dykgat ediň özi bir adam är heleý bolup ýaşap gezip ýärle indi o tarapdan barahym gaýynenesi bar gaýynatasy bar ýaňky gelniň bu tarapdan da iki taraplym bolýada bilýäňmi gelnide gaýynene gaýynata bar erkegide gaýynene gaýynata bar Onam eger indi wagan eliňden gelip duran bolsa, zat edip duran bolsa, mal taýdan, harç taýdan, harajat taýdan şu suratynda kömekleşmeklige beter gowy. Elbetde, bu dawa nirde başlaýar? Asyl şu soramyz aýal doganymyz bolmaly ki, gaýynene, gaýynatany saklamaklyk aýa gelniň boýnunamy ýa boýnunda dämi? Ýöne sorag-da bilýäňmi? Gaýynene, gaýynatany saklamaklyk gelniň boýnuna borçmy ýa borç dämi? Hakykatynda borç däl ýagny. Hakykatynda gelin aňyrdan gelende kim üçin gelýär? O sen üçin gelýär, erkek üçin gelipdir. Enesinden, atasyndan, dogan-garyndaşyndan aýrylypdyr, saňa aýal bolmana gelipdir. Seň ene-ataňy saklamana gelenok ol. Asyl saňa senden üçin gelipdir. Ozam şo suratynda bar ahym, oňa boýnuna borç däl. Elbetde, borç däl diýlende bu tarapdan erkegiň-de boýnuna borç däl zatlar bar. Heleýiň hakynda, hamana, şu heleý aýda-günde köýnek aljak diýse, biziň erkegiň-de, biziň-de boýnumyzda dä, bize-de borç dä. Heleý dükdüre gitjek bolsa, bize borç dä. Heleý häşine beýläk-şeýläk gitjek diýende, äkitmek bize borç dä. Heleý gije pepe geljek, nuşap aljak, ýene bir zat aljak, häli-şindi aljak, ýok, bize borç däl. Heleýe şol dört-bäş sene otak, hemme zatly, teýýar, ol-okan giň haýýat salyp bermeklik biz erkeklere-de borç däl. Ýöne şu zada gözle, Şu tarapdan erkek borçlya zatlary heleýniň hakynda edip dur. Heleý de şu zada boýnuna borçlya zatlar hotpot boýnuna ol aýal erkeginiň edeniň gybalynda garsysynda şoňa borç bolup düşýär. Odam şo taýdan aýallar, aýallogallamyz, gelinlemiz. Elinden gelip duran bolsa, hetmin gerekli ki şu adamsyna kömekçi bolup-da, gaýynene, gaýynataň gözlemeklik. Elbetde, bir zat bar ýöne şada. Hudaý saklasyn, bi türkmen, fars dilinde bila nisbet diýilýär-da. Ýöne saňa diýip aýtdygym däl diýip aýtdygy. Ýöne siz eşidip oturan adamlar aýdamak ýöne. Nagadar gaýyneler bar, gaýyneteler bar, duran dert gardaş. Ziňňir, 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 ziňňir görseň, üç günläp gygyryp oturýar diýýär öýde. Gelniň mana gulagynyň guruny atyp baran suratynda etini iýýär diýýär-de. O seni damat, seni köreken, seni erkek adam wagtyňky görýäň, aýalyň şypyrym eneň bilen oňşanak. Ha, aýtýan gelin, gelin çekjek zähmetini çekjek. Ha, aýalyň çekjek zähmetini çekip otyr, ýöne bilenak, nahara zol at dakyp dur. Ony etseň at dakýar, muny etseň at dakýar. Görýäň, bolman nu dämi? Bir pars dilinde näme diýýär? Duriýe dusty diýipdir. Daşlyk dostluk getirýär diýýär. Wagty görýän şeýle bolmanyny dämi? Bula näme eder? Muň yzy beýle gidiberse, sen ýa aýalyňdan sowuýarsyň, eneň-ataň kebine ynanyp, ýa ene-ataňdan sowuýarsyň, aýalyň kebine ynanyp. Şu sada näme et? Ine-kem öýlenipdirsiň-da, şu öýlenmäň üçin öý git-de ejar al, ýa külen öý al, sen daşynda bol-da, gelin-de daşynda hyzmat etsin, Erkekler daşyna gitmesin, şo döwürde oňuşyp bolmandygymy, aýalyň asyl boýnuna borç däl, äkitmeli aýaly bilen jyda etmeli, erkadama borç haýgatynda ene-atyna kömek etmekdik. Düşündirip bildim dämi o-da, aýalyň boýnuna borç däl. Erkek-de borç däl zatlary aýalyna edip dur. Aýal yşdada ene-ata hytmat etmeklik borç bolýar. Ýöne aýalyň hytmatyny, gelniň hytmatyny ene-ata, gaýynene gaýynata asyl äsgerenak, hiç bir paýhasyna däl. Ýamanlyk edip, ýene bir zat edip, şeýdip dur dämi? Seni erkek adam görüp dursun dämi aga, şu zenanamyň eden hyzmatyny bilmeýänle, äkit aýalyň saw, başga bir ýerde goý, başga birde ýaşa, özüň gapdalyndan ene-ataň hyzmatyny etmeli. Şu suratynda wede, sözüm gysga şu wede, ene-ataň göwnüni görjek bolup, Aýalyň göwnüne degmek hakyň ýok. Aýalyň göwnüni görjek bolup, ene-ataň göwnüne degmek hakyň ýok. Her haýsynyň öz jaýynda haky bar, şerigat ikisini-de bize raýat et diýipdir. O bir däne hadysda bardyr, ony aýdyp bereýin. Pygambermizden bir hadys bar. Eneň-ataň, aýalyň talak ber diýse-de bermeli diýipdir diýýär-de. Haçan? Mufti Taky Hafizahullah näme diýýär? Haçan diýipdir. Ol wagtyky ene-ataň aýtýany bir şerigata görä bolsa. Dinde diýanatda bir telekeçilik gören bolsa, bir zat gören bolsa, çyn aýtýan çyn bolsa, şony ene-ataň diýen etmeli. Emma ene-ataň özi duran bir ýöne ziňňir-ziňňir ýok-ýok bahanalar alyp duran bolsa, o taýda ene-ataň diýen etmeli diýen gürrüň ýok. Aýalyň al, göter, biriniň gyzyny getirip dursuň öýüňe, git, başga bir ýaşaýyş, ýagny öýde zatda ýaşaýşyň manasyny dowamyny ber, gapdalyndan elinden gelýän kömegi ene-ataňa şu suratynda edip durarsyň inşallah taala. Hawa Muhammetjan. Ýene bir sorag, ýetimiň hakyny iýseler nähili bolýar diýýär. Ýetimiň haky. Inälekem Sure-i Nisada hawa aýatyny okyp bereýin. Sure-i Nisada Onunjy aýatynda Rabbymyz Allah tebarek we taala şeý diýýär we-de, Innellezine ýe'kulune emwalel ýetame bişek olar ki ýetimiň mallaryny iýýärler, ýetimiň hakyny iýýärler, zulmen o-da zulum ýüzünden, innema ýe'kulune fi butunihim nara bişek olar öz garnynda ot iýýärler, ýagny şu iýýän zatlary ertir kyýamatyň garnlarynda ot bolup dörejek, We seýeslawne sa'ira, inälik hem çalanlykda barjak ýeri jähennem diýipdir. Onsoň şo taýdan ýetimiň malyny şu suratynda zulum ýüzünden iýmeklik diýip togta. Zulum diýýänleri näme? Amany men ýetim saklap ýän. Men-de garyp. Ýetimiň maly-da bar elimde. Şo öz bir harjy-harajat etýän bara häkim mygdar şonda almaklyga ejazaň bar. Emma ýetimiň malyna zulum etseň her bir suratynda ine onunjy aýat Allah teberek Rabbymyz şo diýipdir, o diýipdu, Jähennem işe diýipdir Hudaý saklasyn ýani. Şo näme diýip o wagty haram iýenden soram seň namazyň kabul bolmaýar, arazaň kabul bolmaýar, hajyň da kabul bolmaýar, hiç zadyň kabul bolmaýar. Täzeje maşyn, hemme zat tekmil, petrol benziniň ýerine gazoýl guýup durlar da, ýa neft guýup durlar. Işlärmi? Ebedi işläp bermez. Ha, gaýtam gürhülläp şaý seň ýüregiňde ýarynok. Wagtyky din diýanat ugurda barýarsyň, logmaň halal däl, her bir suratynda haram iýip gezip ýärsiň, haram meňzeş iýip gezip ýärsiň, ýetimiň hakyny iýip gezip ýärsiň, o taýda Hudaý Tagala aldap bolmaýar, logmaň haram diýlene Hudaý Tagala, we seýeslawne sa'ira, inälekem barjak jaýy jähennem diýipdir Hudaý saklasyn diýýär. Hawa, şeýle. Ýene bir sorag. Meň kakam namaz okanok agzy hapa menem ogly maňa gargaýa meni halanok. Haýsy bir musulman dogan soragy şi men diýe namazly dehretli diýipdir kakam bar namaz okaýanak dädesi bar namaz okaýanak nänesi bar namaz okaýanak oba men däde bu ogluň gadyryny bilmeziň ýerine gaýtam meni gargaýa diýede gargasa gargasyn Ha oň hiç aýby ýok. Pygamber-de gargapdyr-la. Köp pygamberler gargapdyr-la. Olara hiç bir zerer ýetmändir. Şoň bir garganda, gargyş-da ýani betdoga-da. Betdogany kim kabul etmeli? Hudaý Tagala kabul etmeli. Wagt sen Hudaýa görä bolup beren bolsaň, muňda etýän betdogasy Hudaýa ters. Hudaý oňkyny kabul etmeýär. Ýöne eneňdir, ataňdyr. Pygamber aleyhisselam öz ahadyslaryndan türkmenler bir kep çykarypdyr. Doňuz-da bolsa Ene-ataňa hormat etmeklik gerek. Hiç bir suratynda eliňden gelýän mygdarça ene-ataňa sesiňi galdyrma, üf çekme, başga biri bolsa beý diýmeli-hä, doganyňdyr, gapdal ýan gardaşlaň barmy, aňyrda dur, saňa näme diýseň bolýar olara. Emma ene-ata, ene-ata parh etýär, hiç suratda oňa biehtirami edip-de, göwnüne mümkin boldugyny degmeli däl. Oňam ştada ene-atalar bar, namaz okyman diýerler. Oglunyň boýnuna bir aýtmaklyk şolara, bir sapar aýt. Etse eder, etmese etmez. Oňa öwürläp-öwürläp aýdyp, ýene bir zat edip, sofraň başynda bir zat edip, zol gürrüň salyp bermeli däl. Ene-ataňa diňe bir tarap aýtmaklyk bize borç. Etse eder, etmese-de galypdyr öz boýnuna. Ýene bir sorag, Hudaý Tagala diýip Kuranda geçýärmi? Hawa, Kuranda Hudaý Tagala diýip, ýagny Allahu Teala-da Bu lafzda ýok ýagny. Bir lähze men Kurany serç edeýin. Fetealallahul melikul hak gelýär-de Kuranda. Näme çenem, näçe ýerde gelipdir. Näme eken bolsa Kuranda Allah Taala özüni öwende Teala amma ýüşrikun diýýär. Teala beýik diýip aýtdygy. Näme eken Sure-i Nahlda 3-nji aýatynda şu lafz geligini. Ondan soňram-da ýene bir tada ýene-de Neml aýat surasynyň altmyşynjysynda Tealallahu amma ýüşrikun diýýär. Ýagny Allah beýik olaň şerik getirýän zatlaryndan diýipdir. Soňramda we ennehu teala jeddu rabbina. Bu taýda Hudaý Teala Kuranda sure Jynda jynlaň dilinden we ennehu teala şo Allah Teala diýip aýtdygy-da. Ýagny Hudaý Teala beýik diýip aýtdygy. Olam bi Kuranda suratynda Teala Allah Teala özüni öwmeklikde şu suratynda getiripdir. Oşa suratynda jynlaň da dilinden Kuranda geligini We Pygamber sallallahu öz mübarek hadysynda-da Allahu tebareke we teala Allahu teala suratynda gelipdir, şeý diýmeklikde hiç bir irat ýok. Elbetde Hudaý Taala Hudaý diýmekligiň özi arabi däl-de farsy ola. Hudaý diýýäs-ä biz Hudaý. Hudaý diýdigiň many näme? Hod a-da, Hod a diýýäni Hoda özi. A diýende gelen, ýagny wujudy özünden diýip aýtdyk-da, çolaşdyramaýyn. Hoda, ýagny wujudy hod a, wujudy özünden, hiç kime muhtaç däl, wajibul wujud, awwaldan bar diýip, şol fars dilinde şoňa Hudaý diýilýär-de, türkmen-de şondan alypdyr, Oňam şo suratynda bar ahym, Taala lafzy, Allahu Taala diýmeklikde aýyp ýok, Allahu Tebareke we Taala diýmeklikde aýyp ýok, Hudaý Taalanyň ýerine, Hudaý Taalaň ýerine, Taňry diýmäň ýerine Gawsy Allahu Taala diýmeklik gawy. Ony diýeniň bilen-de, onda-da günäkärçilik ýok, köp ulamalarymyz muny istemal edipdirler, munda bir hiç bir irat ýok. Şol Allah Taalanyň öz ady geçen pygamberleriň-de bar ahym kitaplarynda, ýehudiler Hudaý Taala Ýehwe diýerler. Ýehudiler Ýehwe diýerler. Mesihiler Il diýerler. Jebrail, Misa, Israil diýer Il. Il ýagny Hudaý diýip aýtdygy. Ozam şo suratynda bar ahym, ýaňky arapda-da Allah diýilýär Jelle Jelaluha. Türkmenler şony öz tanyş tanymaklygy bilen Taňry diýipdirler. O fars dilinde Hudaý diýipdirler. Iňlisçe God diýipdirler. Şuň hemmesiniň şol dilleň duýgusynda mana näme bolup çykýar? Ol bir zat iki awaldan barmyşdyk. Ahyra çenli boljak, ahyry iki soňy ýok. O zat iki hemme zat wujudy özünden şol Hudaý şol muhtelif baryk milletleriň arasynda ady şoparyn şolaň duýgularyna görä şoňa at beripdir parh edipdir ýagny. Şo torsunda munda bir aýyp ýok ýagny Taala diýmeklikde hawa. Bu tada Muhammetjan bir sorag bar. Men bu soraga Ýene bir sorag bar Hunaga. Bir soraga men Muhammetjan jogap bereýin. Bu tada musulman dogan soragy şy. Hemsaýamyz bar diýipdir, hemsaýaň hem bagy sallanyp dur meň haýatyma diýýär-de. Ýa hemsaýaň haýatyndan na ýoldan geçip barýarsyň, bir bag sallanyp dur ýola. Şondan. Iýmeklige, almaklyga hawa. Iýmeklige, almaklyga ejaza bar. Munda bir hiç bir irat ýok ýani. Aýda Muhammetjan. Sorag şeýle uzagrak sorag ahun aga. Hawa. Ahun däde meň kakamyň dogany bar. Meň kakamyň dogany bar. Atam aýrylanda teleke salnanda kakama bagyş edilen. Kakam aýryldy. Indi kakamyň dogany suda ýazyp ejemden galan miras gerek diýýä. Dogrymy aýdýa. Muhammetjan öwrä böle aýdma bolýaň. Myň kakasy dädesi aýrylypdyr. Şeýlemi? Kakam bar diýýä. Hawa. Ýa başdan gaýt şony. Meň kakamyň Meň kakamyň dogany bar. Meň kakamyň dogany bar diýýä atam aýrylanda. Muhammetjan howlukma öde. Meň kakamyň dogany bar diýýäni kaka diýip öde biziň aramyzda meň dädem bar. Dädemiň dädesine biz kaka diýýäs. O taýda şeýlemi? Meň kakam pylan kaka diýilýär bizde. Ýok öde kaka diýýäniňiz. Meň kakamyň doganyna pylan kaka diýýär. Dädeň doganyna kaka diýýäňizmi siz? Hawa, o kakamyň doganyna. Ýok öde, meňa meňa ýamy gulak as öde, meňa ýamy gulak as. Meň dädem bar, meň dädemiň dädesine biz kaka diýýäs. Sizde şeýlemi? Hawa, şoňa diýýäs. Dädem, dädem, dädemiň dädesine ata diýýäs, hawa, ata diýýäs. Şeýlemi? Onda bu gürrüňi goý. Muny, muny ýekelikden gelsin, muny bir zat düşünmän men kyn. Parh etýär arasy. Başga bir sorag sora. Seret bolýa. Ýekelikden gel. Allahyň 99 ady Kurany Kerimde geçýär-de. Hawa. Soňky sorag, indiki soragym bar buna. Allahyň 99 ady Kurany Kerimde geçýär-de, emma Hudaý diýip geçmeýär. Adam Hudaý diýýär diýýär. Düşünýäňmi? Hawa, hawa. Ýagny Hudaý ady Kurany Kerimde geçmeýär diýýär. Hawa, ýaňy geçenki soragda men şoň jogabyny berdim-da. Geçenki soragda şoň jogaby boldy-da ki, Hudaý diýmekligiň manasy Huda, zaty özünden, o-da şo fars dilinde şo Allah Tagalanyň ady şo. Her bir millet öz tanyşyna görä, öz pygambaryna görä ýehudiler Ýehwe diýipdir diýdik-de. Ha, mesihile il diýipdirler. Oňa fars dilinde Huda diýipdirler. Türkmen dilinde Taňry diýipdirler. Oşa suratynda Gawsy Allah Tagalanyň öz atlary bilen şony çagyrmak, ýalbarmak, sygynmak. Emma bu atlary gapdan tutmaklykda köp ulamalar istifade edipdirler, gollanypdyrlar şu zatlary. Munda bir günäkärçilik ýok. Afzal ol, oňa gürrüň ýok. Emma muňa-da günäkärçilik ýok ýöne. Hawa şeýle. Ýene bir sorag, Ahun aga doga etdiler diýilýän zada ynanmalymy diýen. Hä doga diýil doga berildi diýen zatlaramy? Hawa ynanmalymy diýen. Hä wede şada Kuranda sureýi Bakara bar. Sureýi Bakaraň 102-nji aýatynda Allah Taala şol doga jadunyň gudratyny aýdypdyr. Wa ma kefere Suleýmanu welakinneş-şeýatine keferu ýuallimunen-nase-s-sihr diýýär. O-da şeýtanlar adamlara şu jadu öwretýärler diýýär. Türkmenler şoňa doga diýýär. Ýuallimunen-nase-s-sihr diýýär. Jadu öwretýär diýýär. Biz jadu diýen zat, doga berme diýilýän zat bir zat eken Kuranda gelipdir. Hop şunda nägadar gudrat bar? Ýuferrikune bihi beýnel mer'i we zewjihi Şu jaduda, şu dogada şu gat gudrat bar, şu teleke dogada ki heleý erkegi uruşdyryp gülen yzyny talaga eltýär diýýär Hudaý Taala. Ondan şonda şu bir bir zat ýene Hudaý Taalaň Kuranda şu getiren zady hawa şeýle bir zat bar, ýöne şondan many goryjak bolsaň yz ýanyna Hudaý Taala şoň yzynda aýdypdyr, Wa ma hum bidarrine bihi min ahadin illa biiznillah jadu bolsun her kim bolsun saňa zerer berjek bolsa Allah islemese bolmaýar. Wagty Allah islemese bolmaýar dämi? Biz Allahdan gorkaýly, Allahdan isläýli, Allaha sygnaýly, Allaha ýalbaraýly. Hiç jadu jemmel inşallah taala bize ýokaşmar. Onam şu wagt meň ýanymda iki däne nusga bar. Bir bolýar jadu bolmaslykdan üçin nusga bar. Türkmenistan hatynda fars dilinde mende ýazygly bar. Bir bar biri jadu bolupdyr indi. Şu jadu bolan bolsa şondan gutarmaklyň ýoly näme? O-da Kuranyň nusgasy bar. Türkmenistan hatynda ýazygly. Bärki fars dilinde ýazygly, kime gerek bolsa imodan bolsun, a bärde barahym bi watsapdan bolsun, ýa şo suratynda barahym telegramdan bolsun, üçüsi mende bar şunuň şonda meni iberip başarýan sifr nomrym-da şi 901 585 39 61 meň nomrym bar şo suratynda barahym şony iber diýseňiz inşallata men size ibererin inşallata. Haw Muhammetjan başga sorag? Ýene bir sorag. Ýene bir sorag. Men. Allajandan dileýän zatlarym ugruna bolýa diýýä. Ýöne soň şoňa öküner derejede bolýan. Bu nämeden diýýä. Ha. We-de bir musulman doganymyň soragy şu men Allajandan dileklem dileýän soram şoň hakynda ökünýän diýipdir da ki nä şeýle boldy diýip. Awala Allajan diýmeklikde biz bir ortamaýana bolmalyda. Şol pygambermizden Allatagalaň gabarýany ýok. Sahabalardan Allatagalaň gabarýany ýok. Şol Allah tebareke we taala, Allah taala, Allah subhanehu we taala, Allah jelle jelaluhu şu forum Hudaý Tagalaň adyny aýtmaklyk bir beter sogaby kän. Şol Hudaý Tagalaň özi pygamber şo bize öwredipdir. Muhabbet ýüzüne Allajan diýip aýtdyňmy hawa munda-da günä ýok ýöne dilimizi şoňa öwretmeli däl ýöne Muhabbet bilen bir aýtsaň aýdarsyň ýöne Pygamberjan Allajan ýok bi sünnet tertip däl bi sünnetde Muhammet sallallahu aleýhi we sellem Pygamber aleýhissalatu wessalam Allah jelle jelaluhu Allah subhanehu we taala şu suratynda barahym biz Hudaý Tagalaň adyny ullap gullanmalyda we kebbirhu tekbira diýýär Hudaý Tagala bilýäňmi Kuranda meni ullaň diýipdir Hudaý tebarek we taala şo taýdan Hudaý Tagalany ullamaklyk biziň boýnumyzda ikilenji we Doga edemizde, doga edemizde, diniň hakynda Ýa Alla ber diý-de doga et. Ýa Alla men hafyzy Kuran et. Ýa Alla men namaza gaýym duraýyn. Ýa Alla mesjidimden galmaýyn. Ýa Alla zekadyma towfyk ber. Ýa Alla hejabyma towfyk ber. Ýa Alla halal-haram saýgarmaga towfyk ber. Dine gezek galsa ber ýa Alla diýip dilemeli. Şo onda hiç bir ökünç ýok. Dünýä gezek galsa haýsy bir zat dilemeli bolsaň Ýa Rabbi Alla meň dinime, dünýäme, ahyratyma haýyr bolsa ber, Ýogsam ýaly meň başymdan saw diýip doga etmeli. Çom bolupdyr sahabalaň arasynda garypdan garyp bäş wagt metjitden galmaýanyň biri Pygamber salam ýanyna gelip meň doga et men şufor men garyp Pygamber git saňa şaýryrak diýe ýene urup gelýä ýene doga etmeýä ýene urup gelýä ahyr doga etýä uzaklaşdyrmaýyn şol adam bir entek mal bilen bir entejik pul bilen o goýunly bolup goýny köpelip köpelip Soňra bäş wagt bolýar, dört wagt, dört bolýar, üç wagt, soňram iki wagt, soňram bir wagt, soňram goýny Medinä sygman, o, çykyp gitýär çöle. Jumgada-da gelermişjik, soňram, soňram zekat parz bolanda, şol adam burnuna ýel girip, dünýäň malyna gururlanyp, zekat bermäni inkar edipdir. Goşa suratynda bar ahym, ahyr dünýeden kafir geçipdir diýýär. Onsoň şo taýdan bar ahym, ýaňky Sure-i Tobada-da şol adamyň hakynda aýaty Kuran indi diýen bar ahym rowaýat bar-da. Ki şol hamana eger Hudaý Taala maňa berse men gawy boljak palan etjek diýipdir-da. Emma berenden soňram ol Hudaý Tebarek Taala ol diýýär dogry durmany şo suratynda ol diýýär munafyk geçdi diýýär. Onuň külden başdan aýak açjak bolsaň dünýäň hakyny ber diýip dileme. Hawa şöbe zat hem ber diýýäň ondan soňram başyňa bela bolýar-da. Ýa Allah haýyr bolsa ber, şer bolsa ýa Allah meň başymdan saw diýip doga etmeli dogrusy. Hawa. Ýene bir sorag, Mazaryň üstünde guran çöpler bar. Aýyrsaň bolýamy? Onda küllen mazarçylyga baramyzda şu tada ot sot aňry bäri şulaň hiç haýsyna biz el degirmeliläden, otun ýolmalyläden, gabyrlaň üstünde ýörimelläden, mal garany gubyrçylykda otlatmalyläden. Duran zat duda, özi aýrylar gider aýyrsa aýyrsyn, biz o duran zatlaň hiç haýsy bilen işimiz baramyzda bolmasyn diýen. Ýene bir sorag, meň maşgalama doga berýäler, erbet ýaranok, näme etmeli kömek etseňiz diýýär. Şu soragy gümänim geçen jelsede biri etdi, musulman doganymyzda kime doga berlen bolsa, jadu jembel edilen bolsa, türkmen il arasynda ştada elhemdülillah iki däne nefer bar, biri ahun, molewi, beluç doganlardan, birde özbarahym şu türkmen doganlarymyzdan, şola Harçsyz, harajatsyz türkmeniň akyljagyna şu taýda dogany çözmekligiň hakynda bir tertipleri bar, şony edip berýärler. Kime gerek bolsa nomer telefon men bereýin. Daş ýurtda ýaşap berseň gelip biljekkämiň? Ýaňy aýtdym-a, meň ýanymda nusga bar. Kime jadu edilen bolsa, edilipdir aňlaýar-da, meň ýanymda nusga bar, şo nusgany menden alyň, şonda okymaly zatlar bar, ertir, ikindin, agşam, inşallah şoň bereketine Sawlar gider inşallah taala. Asyl zady gaýgy etmäň inşallah. Hawa. Ýene ýaňky şol açyklap ýazypdyr bärde ýaňky miras meselesi. Aha. Möhüm sorag bolmaly-la soraýaýyn. Ýene şony düşünjek bolan ahun aga. Hawa. Meň dädemiň kakasy diýýär. Meň dädemiň kakasy. Kim bolýar şo dädesiniň kakasy? Aýrylanda. Ýa dädemiň kakasy diýen dädesiniň dädesimi? Şo bolýar, hawa şo bolýar. Dädesiniň dädesi bolýar. Ha, kakasy aýrylanda. Hawa şol aýrylanda dädemiň dogany dädemiň dogany teleke edilende meň dädeme bagş edilen indi men dädem aýrylam welin suda arz edip enemden galan miras gerek diýip ýazýa diýýä. Ha. Wede musulman doganlarym surat mesele mesele surat şeýle. Bir bendäň dädesi aýrylypdyr. Dädesiniň-de gapdalynda dogany-da bolmaly. Hop, miras kime ýetýär? Dädesine-de ýetýär, doganyna-da ýetýär dagy. Şonuň ikisi bir ataň ogly. Ýöne diýseň boljak wede, bir iki däne erkek doganyň gapdal aýal dogan hesap edip bermäli indi. Iki däne erkek dogan bilen dädeleri aýrylýar. Hop, miras paýlanmaly. Miras paýlanma bolanda, ine kim bu dogana-da ýetýär, bu dogana-da ýetýär. Bu doganyň biri mirasy alyp, gullanyp zat edip, bu bärde-de bu dogandan aýrylypdyr. Indi şu suratynda şolaň hakyny bermän zat etmäni bulaň üstüne agram salýar diýýär-de. Bu dogruja haramyň özi ýagny. Bu dogruja haram zat. Sen awala iki dogan bolup aýrylyşyp, iki dogan bolup dädeňiz aýrylypdyr. Hop, doganyň haky aýra, seň hakyň aýra. Her kim öz hakyna ýetmeli. Hop, geleýli aýdaýly sen doganyň hakyny Seňa hulasa maslahat bilen saňa beripdirle. Sen işle diýipdirle, haýsy bir zat diýipdirle, seň elinde mişik diýeýinla. Sen şo doganyň ölen güni seň elinde amanat mal, şo maly sen hetmin şol doganyň zenanasydyr, ogludyr, gyzydyr şolary tabşyrmaklyk seň boýnuňa. O maly indiden soňram saklap maňa palan etmeli diýen günüň bi ebet dogry dä. Hä, doganyň malyny işledipdirsiňmi? Oturarsyň, ahun mollaňyz bardyr, gazyňyz bardyr, inälekem, berlen mala şydy, şy gadarda işledik, a ol bolanda söz şydy, maňa ýeten şy, muňa ýeten-de şy, bilanekem me seňki diýip, ol doganynyň malyny bermeklik şol adam boýnuna farz. Ýogsam baraky ol adamyň edip beren işi, bu dogruja haram zat diýeni. Eger, gulak as göze, eger şol doganynyň malyny şu form alyp biýe, ol Galan oglan çil çagaň içinde ýetim ba bolsa, ýetim ba bolsa, inele kim Kuran öwümde du, onlunjy aýat, Sure-i Nisada, Innellezine ye'kulune emwalel yetame zulmen, olar ki ýetimiň malyny zulum ýüzünden iýýärler, Allah Taala şola od iýýärler, barjak jaýy jähennem diýipdir. Şonda näme diýip, logmasy haram, logmaň haram bolandan soram ne namazyň, ne arazaň, ne hajyň, Hiç zadyň kabul bolmaýar musulman dogan. Ondan şo taýdan oň aýtýan zady bu bolup ölse gaty bir erbet, gaty bir günäkärçilik, toba etmese ol adamla, ol adamla imansyz gider Hudaý saklasyn diýýär. Hawa şeýle. Ýene bir sorag Ahun aga. Ýoldaşym, ýoldaşym diýýär, ýagny ärim maşgalamyzy taşlap gitdi. Ýüregime sygdyryp bilmän ärimiň molla dostlary bar, maslahat üçin şolara jaň etdim. Şol herekedim ýalňyşmy ýa dogrumy? Ýok o herekediň ýalňyş däl bir bajymyzyň adamsy bolasak oňuşman gidipdir haýsy bir ýagdaýda bajymyz aýal doganymyzda şol bolan zat ýüregine sygmany ondan soň şol adamsynyň dogany dost ýaryna aýdypdyr ýok munda hiç bir aýyp ýok hiç bir aýyp ýok hawa. Ýene bir sorag Ahun aga. Hawa. Juma namazy okalansoň soňky dört rekat sünnet okalýar Hawa. we ondan soň dört rekat zuhry ahyr. Hawa. Soň iki wagt iki rekat sünnet. Ýagny bärde zuhry ahyr diýjek bolýar öýdýän şo okalýarmy okalanokmy zuhry ahyr. Hawada jumgada hetmin okymolsy bar, okymaly dälsi-de bar, okysaň sogap, okymasaň günä dälsi-de bar. Hetmin okymasa näme? Barýarsyň öňünden dört rekat sünneti hetmin okymaly. Ymam bilen iki rekat parzy hetmin okymaly. Yzyndan dört rekat sünneti-de hetmin okymaly. Bu boldy näçe rekat? On rekat. On rekat öýle, bu-da on rekat boldy. Hop. Okysaň sogap, okymasaň aýby ýok. Girende metjide iki rekat tähiýetül mesjid bar. Okysaň sogap, okymasaň aýby ýok. Ol ahyrynda iki rekat sünnet häzir wagt bar. Okysaň beter sogap, okymasaň onda-da günä ýok. Galdy dört rekat ehtiýaty zuhr. Ehtiýaty zuhruň manasy näme? Ehtiýaty zuhr, ýagny ehtiýatan öýle diýip aýtdygy şi. Ehtiýatan öýle näme bolýar? Ehtiýatan öýle diýenleri bir ýerde bolýar, dawaly. Ahun-mollaň arasynda gürrüň bar, jyňma düşýärmika, düşmeýärmika? Düşýärmika, düşmeýärmika? Şu düşýärmika, düşmeýänleň hakynda ulamalar söz açypdyr, gürrüň edipdirler. Okymaly diýen kitaplarda bar şon ýalak ýerde, okymaly däl diýen kitaplarda bar. Elbetde ýene bir gürrüň bar weli, şu gürrüň niräň hakynda, ol bir ýerdeýinki jymma düşýärmi, düşmeýärmi, şoň dawasy bar. O wagtyka seň oturan ýeriň şäher, Kümüşdepedir. Bender Türkmendir, Akgaladyr, Kümmetdir, Kelaladyr, Bejnurtdyr. Şoňa meňzeş belli şäher-da. O tadaky aslan öýläň, ýagny ehtiýaty zohruň manasy ýok. Şol ehtiýaty zohruň gürrüň bir ýerde döreýär ki, jyňňa düşýärmika, düşmeýärmika? Hop, şähere düşmese, onda Mekgä-de düşmeýär ol-a. Nirä düşmeli? Ony başda şuny bilmeli. Ozam ol bir obalar iki şu tada şeke düşüpdirle. Şu tada jyňňa düşýärmika, düşmeýärmika? Şo tada şoň hakynda ulamalaň kepleri iki taraplyn bolguly, okymaly diýenler-de bar, okymaly däl diýenler-de bar. Emma Allama Şami rahmetullahi aleý men öz eden tahkygyma görä, şo näme diýýär, okymaly-da bolsa diýipdir. Olar okymaly däldigini aýtýarlar. Okymaly-da bolsa diýipdir, şo danyň ulamalary okymaly diýipdir. O-da gidip öýde okymaly diýipdir. Bir milliň iliň arasynda o göňe ýazyp goýupdyr, ehtiýaty zohur, muny elam etýärler şeýle-şeýle. Bi Henefi mezhebiň tahkygy gowulyna görä, bu dogry däl, muny okymak gerek däl diýýär. Ýene bir sorag, Ýoldaşymyň ejesi, ärimiň ejesi gaýnym we ärimiň dogany bilen onuş ogşamzok diýýär, bir öýde diýýär, ýaşaýas ýa oňşamzok diýýär. Şol ýagdaýda kim näme etmeli diýýär. Hawa-da, ýaňky geçen soragyň çemi dawa-da, bir gelnimiz bar, gelnimiz bar ahym gaýynenesi bilen oňşanak. Adamsynyň dogany bar, o bilen oňşanak. Näme etmeli diýipdir-da. Wede, awala şo gaý, ýaňky adamsynyň dogany-a muňa namährem özi. Şoň bir otagda bolup oturyp iýip-içmekliginiň özi küllen haram gardaş. Äslen dogry däl ýaly. Mundan ötri külli göwreni çekmeklik gerek. Salam berse-de almaly däl, özi salam bermeli däl, ara perde bolmaly. Bir wagt bir diwaryň aňyrsynda bir kepleşmeli wagt bolýar. Ýaňy gelnimiz elini şeýle agzynyň öňünde goýup, ýa çargydyny ýagyny agzyna dolap, şo suratynda namährem bilen kepleşmeli. Ondan bärde-de ýaňky, eger bararsyň gelnimiz gaýynenesine oňuşman ýamy, hawa, damadymyz, erkegi, näme etmeli? Aňlamaly-da, tagsyr kimde? Tagsyr gelinde bolsa, gelini ýazgarmaly. Tagsyr enesinde bolsa, enäni ýazgaryp bolmaýar. Kepde düşünmesi kyn. Hawa näme, türkmenleň bir aýdan kepi bar, Eşegi ýüke getirmeli diýipdir-da. Türkmen şeý diýýär, weli, eşegi ýüke getirmeli diýýär. Ýüküňi taýýarlapdyrsyň, eşek aga beýle du. Şu eşegi getirmeli ýüküň ýanyna, ýüki urmaly eşegiň üstüne. Indi bir wagt eşekde bolýar, ýüke gelenek gardaş. Men goýun çopan bolup gören adam. Men goýun-da bakdym, sygyr-da bakdym elhamdülillah. Oň şu eşekde bar, eşek çyndan eşek ha. Sen şony öe çekýäň, o yza çekýär. Muny näme etmeli indi? Eşek ýüke gelmändir. Ýüki eşege, eşegi ýüke getirmeli. Gelmändir, näme etmeli? Çäräň ýok. Onda ýüküňi eşege eltmek bolýar. Bolýanda, eneň ugurdaş dä, kefiňe düşünenak, jeňdemeň, sen-de bir bendäň gyzyny alypdyrsyň, ene-atasyndan aýrylyp sen dek gelipdir-da, bolýaň bolmanda-da öýlendim diýýäň-da, Öýlen-de, çyndan git öýüň dogrula, göt dikme bolsun, ammar bolsun, bir zat bolsun, git sal, başym azat, aç başym, azat başym diýipdir türkmen, bilýäňmi? Aç başym, azat başym, şondan jyda bolarsyň. Goşa suratynda bar erkek adam borjy, boýnuna şo, şon ýaly oňuşman ýerem bolsa, dur bolman du dämi? Jyda etmeklik, goşa suratynda gapdalynda erkek adamyň özi ene-atasynyň hyzmatyny eder. O gelne oparym ezýet bermeklik bi asyl dogry däl musulman doganlar. Hawa. Ene bir sorag, meň aýal doganymyň äri bar, meň giýewim bar diýýärde, meň giýewim bar, ýagdaýlary pes, meň özüme düşen sadaka, pitre bermeklik diýýär, şo barada berseň bolýarmy ýa şondany. Ýagny bar ahim adamsynyň aýal doganyna berjek bolýarmy? Hawa şol giýewsine berjek bolýar, giýewleri hor ýaşaýan ekende. Hawa hawa. Ýöne bul beter gowy zat. Wede sadakada sadaka iki form bolýar. Bir bolýar daşyňa sadaka berýäň, bir bolýar ýakynyňa sogap sadaka berýäň. Öz ýakyn gardaşyňa sogap berseň iki sogap bar. Oň şu taýdan başardyňdan şu öz ýakynlygyňy gözlemeli hawa. Elbetde bir zat bar-da wede öz eneňe bolmaýar, öz ataňa bolmaýar, öz kakaň şeýle göwün gitýär-de bolmaýar. Näneňe bolmaýar, ondan soň ejeňe bolmaýar, mamaňa bolmaýar, şo towda öz oglan-guşaňa-da bolmaýar. Daş-töweregiňdäkilere baş bitiräň bolsun, üşüriň bolsun, zekadyň bolsun, şolary gözlemeklik beter gawy ýany. Wagty ki muhtaç bolupdyr şo towsunda, şolara zekatlar düşýän bolsa. Ýene bir sorag. Hop. Şo Zuhra ahyr diýäýden ahuna ýene bir düşünmändir şu taýda Zuhra ahyr diýip ýene kän ýazypdyr. Hawa. Şo barada ýene aýtsana. Hawa şu ýaňky gürrüň da ehtiýaty zohryň hakynda zohra ahyr diýen namazy ki jyňňyda şu wagt şony okymaly diýip. Nagadar ýazyp goýupdyrlar. Şol Henefi mezhepde ulamalaryň arasynda yhtylaf bar, okymaly diýen-de bar, okymaly däl diýen-de bar. Ýöne Henefi mezhebiň bir düzgüni bar, mufta bihi diýilýär. Şo kepleň içinden birini saýlap, meh, şuňa amal et diýerler. Mufta bihi kowul şi, Ihtiýaty zohry okymak gerek däl musulman dogan. Kim okymaly, okaýan bolsa ulamalar okymaly, ulamalar-da ho öýde okymaly diýipdir. O näme diýip, ulamalaryň hudaýy başlamy ýok. Ulamalara şek düşüp düşse jyňňa düşýämi ýa düşmeýämi? Şo taýdan ulamalar okymaly diýipdirler. Umumy musulmana ihtiýaty zor okymaly diýen gürrüň küllen dogry däl, gerek däl ýaly. Ýaňky soragy diňläp bilmedim ahuna kyn görmän aýdaýyňda ýene birje sapar diýýän. Şuwede inälekem Alla nesip etse şu wideo instagramda-da save bolar aňyrsy 24 sagat ýutubda-da goýulýar. Başga kim musulmanlaryň wagtyny almaýly o tadan gözläň inşallah taala. Ho şeýdaý. Hop. Muhammetjan men bir tane Täzejik namaz okap, namaz okap, bir tane bir dem üçin derman üçin bir käse arak içseň bolýam diýýär. Bir tane bir sorag bar, bir sany men şoňa jogap bereýin, sen sen kalaş inşallah, bolýamy? Bir tane bir sorag şi bir zenanalary bar diýýär türkmen il arasynda bar özde. Adamsy da bar. Adamsy kärger, işçi, ony muny işledip beren. Bir aýal mesirgäp, ho bazara gaýtýar. Bazardan-da ejara öý alýar. Ejara öý alyp-da, onsoň o taýda men ýuga, werziş, bir zada gitýän diýip, o taýda suwa düşülýän istahr bar, şuna gitýän diýip, şypyrym bir erbet ýagdaýlar bar. Bu arada kime näme etmeli bilýäňmi? Öňçe şoň şu erkeginiň bir gulagyndan towlamaly. Sen näce erkek ki sen aýalyň owala seň öz günüň özüňe musulman aýallygyldym. Ahyr sen ýaşaýyşdan näme maksadyň bar? Ene ataňdan aýrylypdyrsyň bir adama gelipdirsiň adamyň bary bilen barlaş. Ýogy bilen ýoklaş. Hemişe çekdirmeyip bolanak hemişe etli tüwip bolanak ol bary bilen barlaşyp ýogy bilen ýoklaşyp Muny sag-aman ho, göre girmeli alan ekem. Ha, bu elindäki ýüzügi goýjak ýaly, gözünde äýnek goýjak ýaly, kellende selle goýjak ýaly, aýagynda bolamyny jorap goýjak ýaly, ho, lelekem agaç ata mindirseler, gelmez ýola gönderseler, garaňky gabra inderseler, neçe geçer halyň seniň, sen bar bilen barlaşyp, muny maksatlaşyp, ho, lelekem jennete teýýarlyk görmeli, Allatalaga sataşmana teýýarlyk görmeli, ebedi bir ýaşaýyş bar, Bu forum gelipdi we adamyň bar bilen barlaşmany garaz alsa alyberjek goýsa goýuberjek hiç bir derňemesizlik Allah saklasyn ýani şuny küllen israf israf etmeklik haram şu bir musulman doganlygym ulakan bir günäkärçilik. Bu şu erkek adamyň gulagyndan towlama sen erkek bolup bir ýeriň aýalyny alyp gyzyny alyp dursaň sen helegiňe gaýym bolman sen näme görjek günüň bar. Şu forum gelipdi barahym bir gidip aýalyň başga ýerde zenana jamatyň Hezreti Pygamber Hudaý salamdan bir wagtda bir sorapdyr, Hezreti Pygamber salam özi sorapdyr-da, Zenana iňki gowy zat näme diýipdir-de. Oturarlar, oturarlar bolmaly. Zenana iňki gowy zat näme? Muny her kim bir zat diýipdir, bilmäpdirler. Oňa Hezreti Eli razyýallahu anh şonda gelýär, Bibi Fatymadan soraýar. Ataň şeý diýipdir Resulullah sallallahu aleýhi we sellem. Zenana iňki gowy zat näme? Biz jogabyny bilmedik. Jogaby näme? Onda şu diýýär, hiç bir erkek şony görmesin we bu-da hiç bir erkegi görmesin diýipdir diýýär. Zenana iňki gawdatçy, zenanana padyşah özleri. Padyşah-da, iýeri biziň boýumyzda, içeri biziň boýumyzda, geýeri, müneri, hemme zady biziň boýumyzda, sen gidip o tada bir başga şäherde o tada werziş etjek diýip, ýuga etjek diýip, ýene bir zat etjek diýip, näme görjek günüňiz bar? Düýn-öňňin-de bir ýer zeň urdy maňa, bilýäň. Ahun aga şeýle-şeýle men danyşga okydym, palan okydym, indi ýene palan okyjak. Näme diýýäň? Menden sorasaň-a diýdim, şu okaýanyňa toba et diýdim. Okaýanyňa toba et. Şon eger bolsa aýallygynyň oky okanyň aýby ýok, oky okysyn. Dükder-de bize gerek, mühendis-de bize gerek, mugallym-da bize gerek. Ýöne mugallym, dükder bir zat gerek, şerigat depeläp hol, bolar-bolmaz erkekler bilen gatyşyp, oturyşyp, bir zat edip, o ki küllen şerigatda ýok zat. A sen şu aşy okyp, okap sen müellim boljak näme üçin? Sen-ä jübiňden çürim. Sen dünýe mal dereksiz şerigat depeläp duran adam. Dogry aýtýaň, aýally ogla aýry okydylýan bolsa, tertip bar bolsa, zat bolsa, gitsin okasynlar, dükder bolsunlar, mühendis bolsunlar, müellim bolsunlar. Emma bu ki wagty şerigatda ýok zat bolup durka, sen dünýe maly derekli, dünýe kowlamak derekli şerigat depeläp men danyşa gitjek, ýene bir zada gitjek diýip gidipde şu suratyny nähak etýärsiň, musulman dogan muňa şerigat boýunça hiç bir ejaza ýok. Ýaňy aýtýan o-da okysyn, tertip barmy? Gel bissimilla okysyn. Men-de gyzym okytjak. Ody tertip ýokmy? Men näme şerigat depeläp dünýe maly derekli gyzym mübarekim şon ýalak zatlary ibermeli. We siz aýal doganlar we-de Sizi baba jan, Hudaý Tagala Kuranda Er-rijalu kawwamuna alen-nisa, Biz erkekler sizi heleýlere baş edipdir-le, nämeden çyn biz size baş? Bima faddalallahu ba'dahum ala ba'd, Birä Hudaý Tagala bize dereje beripdir-da. Dereje Hudaý Tagala beren dereje. Başga näme? We bima enfaku min amwalihim, Biziň malymyzdan siz aýallara harç etmeli. Biziň boýnumyzda siziň iýeriňiz, içeriňiz, geýeriňiz, mineriňiz, ýataryňyz, turaryňyz. Sen näme diýip borç däl zady boýnuňdaky ýok zady gidip sen o tada bilmeýän palan bolup o tada palan bolup bu tada palan bolup sen özüň kösäp ýörsüň ahyryn. Onsoň şo taýdan mana bu zatlar gaty bir erbet zat gaty bir teleki zat Allah gorysyn şeýle bir ýagdaýda biziň başymyza ölüm gelse biziň näme ýagdaýda öljegimizi belli däl dogry. Pygamber sallallahu aleyhi ve sellem näme diýýär kema tahýune tamutun. Ýaşaýşyňyz ýaly ölersiňiz diýipdir-de pygamberimiz. We ölşüňiz ýaly görden goparsyňyz diýipdir. Hezreti Ýakup aleyhisselam öz oglunyň şonuň bir nesihaty nämeşi? We la tamutunna illa we entum muslimun diýýär. Ölämäň meger musulman ölüň diýýär. Ýöne ölüm başyňa gelende Hudaýa we teslim bol. Günäkärçilikde öläme, Hudaý Tagala etigadyň, amalyň dogry ýagdaýda hemişe gez. Kesen Hudaýtala janyň musulmançylykda alsyn diýip aýtdyk diýýärler bilýäňmi? Onsoň şu taýdan bu zatlar gaty erbet, Allah gorysyn, oň erki adamyndan gerek ki namysyna eýe bolsun, şu zatlara goýmasyn. Ýene bir sorag şi. Hawa. Bir däne jawan oglan ölýär. Ortada gelin galýar. Gelinde bir däne çaga bar, iki däne çaga bar. Onsoň şu sada şu ene-ataň wezipesi gyzy bar, oglan galypdyr yzyndan. Wezipe näme? Gaýynene gaýynataň wezipesi näme? Dykgat ediň öze şu zenanaň özünden şuny soramaly. Gelnim, gyzym oturjakmyň ýa durmuşa çykjakmyň? Eger durmuşa çykjak bolsa, bärde harjyn borjun kömekleşerler. O bir her kim bir elinden gelýän zat etýän, elinden gelenini etýän zat adamlar. Hawa. Emma durmuşa çykjak bolsa, şol bir arassa gawy ýerik tabşyrmaklyk. Ýok, durmuşa çykjak däl bolsa-da, oturjak bolsa özi öz iffetini, öz pakdamenisini, öz arassalygyny, öz haýasyny saklap, men oturjak, maňa indi şu durmuşa çykmak gerekýär diýip oturjak-da bolsa, oňa hiç bir günäkärçilik elbetde bu arada ýok elbetde. Şu suratynda ony şol aýal doganymyzyň özünden şu suratynda sorama bolar ýaly. Ýene bir sorag şi, gaýynem diýe ezýet berýär diýe-de. Gaýynyna, gelnine ezýet berýär. Hom adamsy-da bar ahym, ýöne gaýynyna, gelnine ezýet berýär, gelin adamsy bilen gawy diýýär. Kepi gürrüň ýok. Ýöne şu gaýynyna ezýet berýär. O men bir gürrüňdeş boldum diýýär-de, sen näme diýip beýtýäň? Onda näme diýip aýtýar diýýär. Gelnim bilen gyzym deň diýip aýtýar diýýär. Düşündirip bilýärmi aýdýan zadym? Gaýynyň şoary şi. Dilini alan kebi, meň gelnim bilen gyzym maňa desseň, gardaş, Gelniň bilen gyzyň saňa desseňde, o başga biriniň heleýi. Seň gyzyň heniz hiç kimiň heleýi däl. Oň başy bar. Sen gyzyň başy. Ol bir umyt bilen ene-atasyndan aýryp gelipdir. Seň gyzyň ene-atasynyň ýanyna gezip ýör. Ýöne garaz bir kep bilen gelnim bilen gyzym deň diýip, hä, mähebbet taýdan deň diýseň, munda bir aýp ýok. Emma gelnim bilen gyzym deň diýip sen gyzyňa sögseň, gyzyň gyzyň eliň bilen bursaň, şapyrlatda ursaň, gyzyň gitjek ýeri bolmaz, nänejan diýip öwrülip durandyr. Emma gelniň aňyrdan bir umyt bilen gelegli, sen gaýynene diýip gelniňe sögmek, gelniň pişen tagamyna bilen bolmasa at dakmak, ýene bir zat etmek gaýyneneň asyl haky ýok. Ulakam bir günäkärçilik, Hudaý saklasyn. Onsoň şo taýdan munýalak erbet ýagdaýlardan toba edilmeli, bula oňa-muňa ezýet bermeklik bar ahym günahy kebire. Pygamber Hudaý salam Hezreti Muaz razyýallahu anhuny Ýemene garşy iberende şoňa bir aýdypdyr, Ittaki da'wetel mazlum diýipdir. Bir adama zulum edama, zulum edipde, o-da zulum astynda galypdyr, saňa doga edasa, Allah Tagala şony kabul etmeklikde arada perde goýmapdyr, şapba kabul bolýar, başyňa görersiň diýen gürrüň aýdypdyr. Sen gaýynene bolup, gaýynata bolup, sen ata bolup, ene bolup her kime zulum etseň, baş işçi bolup, fabrikaçy bolup her kim bolsun, bir adama zulm etse, gaýynene, gelne zulm etse, her kim bolsun, o-da şo mazlum bolup duran halatynda, çäresi ýok, ýaşamaly bolup dur, eger şonda ahmyr çekip-de bir doga edasa, başyňa görermika diýmeýärsiň, başyňa bela gelermika, gelmermika diýmeli-dä Hudaý saklasyn. Onuň üçin zaten näme hakynda Allahdan gorkmaly we meň ulakan nesihatym şi, musulman doganlar öze şu öýlenmek daşy, başda baba öýüň pikirini ediň. Sen keşe gelniňe gyzyl alýaň, gelniňe kümüş alýaň, gelniňe ýakçal alýaň, gelniňe mobl alýaň, gelniňe o iki metr ýarym telewizorlardan alýaň, gelniňe o dag ýalak ýakçal alýaň. Şuň gapdalyndan bir öýüň pikirini ediň. Şu başda gördüň diňir-diňir döretýämi? Hal-alakam öýüň bar. Ogul, biz-ä saňa şuny alyp berdik. Ha, sen bar özüň hoş ýaşa. Gelin bilen damat hoş bolsa bolýa-da, bize başga näme gerek? Meger biz biriniň gyzyny alypdyrys, gelip öýde baran biziň işimize külpetlik üçin hem alypdyrysmy? Ýok. Etse eder, etmese etmez ýa başda gürrüň berdim-a. Başardygyna kömegini eder, emma görýäň oňuşmandygy dälmi? Hoş bolsun, kim hoş bolsun, bar, gelniň hoş bolsun, gyz ogluň bilen. Sen şondan başga nämäň yzynda? Menem habarym bar. Ştada bir nagt erkekde-de bar ahym bir gynansak-da, awudan düşünen-ak. Men bir gelin bilen erkegiň aryna düşdüm. O bir erkegi şeýle düşündirýän-dä men bilýäňmi? O näme diýýär? Ýok. Nenem näme diýse şo diýýär. Men baba, o nenesinden aýrylyp saňa gelipdir diýdim. Ene-atasy sen oňa diýdim. Ýok diýip, ahyrda talaga bardy. Oň ene-atasy häkidenakda. Ogul, sen hoş bolsaň bolýar, hany öýüň? Bar, gaýrat et diýmeli-dä. Ýok, gaýtam şo diňňir-diňňir-diňňir, ýa talaga bardy. Zat ýok şonuň üçin. Näme peýda bar şundan? Oňa Allah hidaýat etsin şular. Allah hidaýat etsin. Jan Muhammetjan, sen soragyňy aýda. Agul Aşbaýda iki minut ýaly diňle biri bar hälin abi özüni öldürdi ýazyp bul şol ölüleri çagyrmaly öwülýäleri çagyrmaly şolardan dilemeli diýip ýöreniň biri Ysmaýyl ahun bilen gözüm daňyp munazara etjek seni etmedi diýýär sen näçe ýyldan bäri diýýäň he geliň munazara ediň diýýäň geliň diýýäň näçe wagt bäri çagyryp dursuň bulary ýöne bu namartlar aşakdan ýazýarlar şeýle şeýle diýip Şuňa bir jogap bersene aguna munazara meselesi. Hawa weze bi Ismail ahun Kuçiki musulman dogamyz bilen şol Ahmet ahun Guranpur tagsyryň munazarasyndan soňram şo taýda bir küleboýurrak ahunlaň biri Hudaý meň elimden tutdy näme şeýle şeýle men şu taýda sen bilen munazara etjek näparym gözüm doňup munazara etjek menem munazara etjek bolsaň inşallah wagty bar inälekem men şo üstad munazara etdik ýadadym inşallah öwde bolar diýdim oňa. Şonluk bilen-de gaýtdyk. Soňram-da ýolda sataşdyk, bolýa, habarlaşarys, habarlaşarys. Soňram-da şeýle habar aldyk, zat etdik, şuň yzy bolmady. Häzir güne çenli-de her kim, we-de her kim şol Ysmaýyl ahun Kuçukini munazara getirip biljek bolsa, şoňa üç däne tokly berjek, inşallah taala. Ýöne ýatan ýerinden marahym, özi häk etýä, munazara etjek-ä diýen gürrüň ýok. Biz munazara teýýar, inşallah taala. Ahmet han Gurapynyň tagsyryny munazara etdik, beter netijesi gawy boldy. Akydalarynyň nämeligi belli boldy, kitabynda öz aýdan zatlaryndan dänenligi belli boldy. Mert erkek bolup, bir adam bolup gelmelidi. Aňryk gitse on däne gyn, bärki adam bitin Türkmensährany dargyp barşyna çagyranlygy belli boldy. Indi Ysmaýyl ahun Kuçkini sen tanaýan bolsaň, Häkmi sen habarlaşýan bolmaly gardaş sen senem menden saňa ejaza hawa mena şu Filistiniň gürrüň bilen men şo başga gürrüň agzasym gelenok ýogsa şo Gurbanpuryň da inen eken ketaby Gurbanpur tagsynyň ketaby içim çekip ýatyn şu wagt şu gürrüňde bilen şu gürrüňleri agzasym gelenok ýogsam Gurbanpur tagsy inen eken dogry şu ketabyň özünde Henefi mezhebiň marahym el agyda ketabyny Okyjak dahan bardaň okýagaň nälekem sefene çedim aýdyp bereýin bilýäňmi şon marahym gynansak-da üýtgedipdir tährif edipdir nälekem bir näse sefesini aýdyp bereýin hawa 108-nji sefe nälekem ştada Gurbanpur tagsyryň ketaby ähli sünnetiň tährif edenligini aýtdym indi näme üçin tährif edipdirlerini aýtjak boldum bilýäňmi şo şu öwlüýalar çagyrmaly ýalydy şula Şo öwlüýalary çagyrmaly diýip, Ahmet han Guran Murtaga Seniň öz agydasynda bar. Şo Henefi mezhebiň kitabyna degişdiripdir. Şo degişdireniň elleti näme? Şon şony aýdyp düşündirjek bolýan bilýärsiňmi? Kim muny tanasa gynansak-da şi ýaňky Filistiniň gürrüňi bilen heniz men şu gürrüňlere girebilmändim. Şon bir kelläm çekmeýär dogrusy başga gürrüň. Onda-da sen Ysmaýyl ahun bilen şu suratynda habarlaşýan bolsaň, onda şu gürrüňleň içinde göz üstüne agajan. Sen şony teýýarla, Hemme zady göz üstüne, üç däne tokuly sen menden algyly, göz üstüne inşallah. Oturyşmasy men bilen. Sen iner eken weli meň sesim-ä belli. O-da Ysmaýyl ahuna-da aýt, men bilen habarlaşsyn, jaňlaşanda tilhurlar zebit etsin. Ýekan-ýekan meň gelýänligim, gelmeýänligim. Hemme zat belli bolar inşallah osam Allah taala nesip etse hakykat ýüze çykar inşallah. Hawa. Ýene bir sorag bar munaşlarda. Jennet Nazarowa diýip bir aýal maşgala soraýar. Gelin gelende diýýär, aýlyk kartyny elinden alýarlar diýýär, baran ýeri bar. Şol dogrumy? Şoň üçin urşup dawa edýärler diýýär. Nämäni alýarlar diýýär? Ine gelin bir ýere durmuşa çykyp barýar-a. Hawa. Şol gelniň aýlyk kartyna dawa edýärler, şony alýarlar diýýär. Şol dogrumy? Wede musulman doganlaryň soragy şi, gelin bolupdyr aýal doganyň biri biriniň öýüne. Onsoň bol aýal doganyň elinde kart bolmaly, puluň karty, indi fark etmeýär özi işdedir, mugallymdyr, haýsy bir zatdan karty bar. Şo kartyny şoň elinden alýarlar diýýär. Bula Pygamber Mukaddes diýipdir-de, La ýahillu li imri'in La ýahillu malu imri'in muslimin illa bi tibi nefsihi ew kema kale aleyhisselam. Hiç bir adam maly başga bir adama halal bolmaýar, meger ýürekden şoňa razy bolmasa diýipdir-de, dilden-de diýmäpdir-ä. Şo bir adamlar ýüze galdyrýar-da, aý berägada, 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 ýürekden razy däl, halal däl şo, dogruja haram şo. Gelniň bolsun, fark etmeýär, ogluň maly bolsun, fark etmeýär, hemsaýaň maly bolsun, fark etmeýär, aýalyň maly bolsun. Sen şo maňa aýalyň ma, aýalyňa gyzyl beripdirsiň hawa. Indi şo aýalyňky-da şol indi. Aýalyň sen maňa ýüze galdyryp bir zat edip alsaň, halal däl. Illa bitibi nefsihi, ýürekden özi razy bolmaly. Onsoň şo taýdan bi edilen işki gelnimiziň elinden kart puluny alyp suratynda oň göwnüne degip ol alan adamlar dogruja Haram iýip geldi Hudaý saklasyn diýen. Başlaryna bela geler ol adamlaň. Hawa. Ýene bir sorag Ahun aga. Adam ölende tesbi sanalýar. Şonuň manysy aýdaý diýen. Wede biri ölende türkmen il arasynda tesbi çekip 70 müň däne Lä ilähä illallah aýdyp bir hatmy Kuranyň ýerini tutýar diýip Şony ölä bagyşlaýarlar. Men elbetde 70 müňdäne Lä ilähä illallany aýdanda bir Kuranyň hatmy ýaly bolýan bolmaýanlygyny men bilemak, göremak dogrusy. Türkmen il arasynda bar zat men göremak. Dogry diýip-de biljekkä, egri diýip-de biljekkä. Ýöne sen bir Lä ilähä illallah diý, on diý, müň diý, 100 müň diý, şuň sogabyny ýa Rabbi Alla şu ölä bagyşlaýan diýmeklikde munda bir aýyp ýok elbetde. Şu öli ýaly hantama diýýär-de. Pygamber aleyhisselam näme diýýär? Fe innel meýite kel garik. Ölen adam gark bolan adam ýalak diýipdir. Ýentezir da'wete min abin ew ahin ow ummin enesinden, doganyndan, atasyndan şo diýýär, doga şo yzyndan haýyr-hesenat hantama diýýär-de. We behterin hediýe, behterin marahim bir sawgat. Ýa ölülerden çyn Pygamber aleyhisselam näme? Sadaka bermek diýmäpdir pygamberimiz. Istigfar diýipdir. Şolaň hakynda oturyp, Ýa Rabbi Alla, atamyň günähini geçeweri, enemiň günähini geçeweri, palan dostuň günähini geçereweri, Ýa Alla rahmatyňa salaweri diýip, şolara haýyr-doga etmeklik, sadakadan-da, sen bar, namaz okyp, sogabyny bagyşlamaklyk, zikr edip, sogabyny bagyşlamaklyk, Kuran okyp, sogabyny bagyşlamaklyk, hemmesi gawy zat, mubarek zat, irady ýok, elbetde şulaň Hemmesinden gowrak näme, şu ölüleň hakynda istigfar edip, Ýa Rabbi Alla şolaň günäsini geç diýip bara at tutup ýekan-ýekan aýtmaklyk hemmesinden afzal ýa. Hawa. Ýene bir sorag, Rüstem diýip biri beripdir, Adam ölende howul namazyna durmak barada aýdaýda. Hawa. Wede adam ölende howul namazy diýip türkmen ilarda bir namaz okylýar. Howul diýdigi näme? Howul diýýäni gorky. La hawle we la kuwwete illa billah diýýärler. La hawle telekeden gaýtarjak ýok. We la kuwwete gawluga kuwwat berjek ýok illa billah meger Allah Taala diýip aýtdygy. Hawl hi jimi bilen haýýa ales-sala bar, haýýa ales-sala. Şondan eger hawl alsaň, ýagny bar hawl namaz şo gabyrda inäne kim gömülipdir, Şo tada şol gabryň azabyndan zadyndan gutarylmadan çynym iki rekat nefil namaz okypdyr şoň hakynda doga etmeklik şi sahabadan sabyt zat. Hazreti Amr ibn As razyýallahu anhu ölmeli bolanda o belki şaýt Belal Habeşide aýdan bolsun şo gawadan biri ýadyma düşmändir şonda ýanyndakylara tabşyrýar ene kim men ölsem palan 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 zat etmäň iki rekat nefil namaz okyň maňa doga ediň diýipdir-da. Oň türkmen şoň adyna hawl namaz okypdyr. Ýagny gabryň gorkusyndan Şo nejat diýip, barahym şo namaz okyp, şoň sogabyny şoňa bagyşlap, şoň hakynda doga etmeklige türkmenler hawl namaz diýýär. Ýogsam sünnet tertipde beýle bir at ýok ýagny. Eger hawly şondan alsa, ýok bärde farsda howl diýilýär, howly haras diýilýär farsyda. O-da şo manada bolýar tagryban, ikisiniň bir manasy ýetseň, şo dogrusynda hawl namaz diýen zat, şodan iki rekat sünnet namaz, Allahu ekber hasan diýip durýarsyň, hawl namaz diýip at goýsaň-da goýupdyrsyň, munda bir bir hiç bir irat ýok elbetde. Asly ýöne sünnet näme şu iki rekat nefil namaz okyp-da, şu öliň hakyna doga edip-de, sogabyny şoňa bagyşlamaklyk elhamdülillah. Munda bir hiç bir irat ýok ýani. Gözel diýip, Gözel diýip bir bajymyz soraýar, talak berip ýene şol adam bilen täzeden nika gyýsaň bolýarmy diýýär. Onda men senden bir haýyşym bar, şo atlaryny aýdyp berme şolaň bolýarmy? Atlaryny aýdyp berme. Diňe bir aýal doganymyz diýip aýdaý. Ode eger bir zenana aýa adamsyndan talak bolan, bir talak bolan bolsa, öwläp ýaşajak bolsa başarýar. Iki talak bolsa-da, öwläp ýaşajak bolsa başarýar. Üçe barsa, soňram bolmaýar, Hudaý saklasyn. Hawa şeýle. Ýene bir sorag bar munaň ýyldyzyň aýdyp berýäler diýýär. Ýyldyzyň aýdyp ber hristianlaryňky ýaly ýyldyzyň aýdyp berýäler şony diňlesen bolarmyka diýýär. Şo barada aýdyp beräýiň diýýär. Bi geň galmaly zat. Ýyldyzy belläp, ýyldyzyň aýdyp bermeklik bi saby Sitaraperest ýyldyzlara ybadat edip berenleriň agydasy bi. Bi şolaň agydasy. Biziň başymyza näme geljek? Pygamber Hudaýa näme diýýär? Kema tedinu tudanu diýipdir. Bolup berşiňe görä başyňa geler diýipdir Pygamber Hudaýa. Etseň görersiň, gazsaň düşersiň, ýaksaň bişersiň, kakma gafyny, deferle gafyňy şu manaly Kuranda bar. Şu manaly hadysda bar. Ok ýyldyz, ýyldyz näme türkmenle ýyldyzy kepletýärler bilýäňmi, bilmedige bildiren, bilen bilme palan eden, men ýyldyzyň agzy barmy, burny barmy? Şu biraz ýarym bir ýaly akyl gerekýämi şu bir aýdylýan kebi türkmen sada baba ynanmada bir belki bir bir zat diýe ýyldyz kepletipdir, ýyldyz bir kepleýämi böyle, aý bir kepleýämi, gün bir kepleýämi? Ala sen musulman bolup aklyň nirde, huşuň nirde, inäle kem Kuran. Iner eken pygamberiň hadysy, iner eken akyl. Biraz oýlanmaly däl ahym bu zatlar. Bu zatlaryň hemmesi ýalan gürrüň. Otuzlanjy aýat, 31-nji aýat. Sure-i Şurada Allah Teala şeý diýýär wele, "Ve ma asabakum min musibe" Başyňyza kynçylyk gelýär, bela gelýär, narahatlyk gelýär. Febima kesebet eydikum öz bolup berşiňizden We ýa'fu an kesir, Allah Tagala köpüni afw etýär. Başyňa bela gelende Allah Tagala bolup ber şundan diýipdir. Başga aýatlarda ýok, synag diýýär, imtihan etýär diýýär Hudaý Tagala. Durýaňmy, duraňak diýip. O başymyza gelýän zatlar bu ýyldyzdan däl, çopanyň taýagyndan da däl, gelniň aýagyndan da däl, aýdan da däl, gündizden de däl. Palanyň eli agyrmyşyk, palanyň ýeňilmişik. Şuň hemmesi horafat bir boş bir ýalan gürrüňler musulman doganlar. Beýle bir zatlara ýürek bersek bara, bu küllen din yslam agydamyza bir ters. Sahih Buharyda hadys gelýär. Pygamber sallallahu bir ýere gitýär, gijeleşipdirler. Onsoň Rahman daň atandan soňra şo gijede ýagyn ýagýar. Pygamber sallallahu erte daň atanda näme diýip diýýär? Her kim Hudaý Tagala şeý diýip aýtýar diýýär. Her kim Allanyň fazly, keremi, rahmaty boldy diýip ýagyn ýagdy diýip aýtsa, Şo bende men Allaha imany bar, ýyldyzlara şol kafir diýipdir. Ýyldyzlara kafir. Emma haýsy bir adam palan ýyldyz sebäpli ýagyn ýagdy diýip aýtsa, Hudaýtagala şeý diýip aýtýar diýýär pygamberimiz. Haýsy bir adam ýyldyzlaň palan ýyldyz sebäpli ýagyn ýagdy diýip aýtsa, şol adam ýyldyzlara imany bar, men Allaha kafir diýipdir diýýär. Onsoň şo taýdan bu iman etigadyň gürrüňi musulman doganlar. Muňa ulamalar kofr diýip durlar, kafyrçylyk diýip durlar. Beýle bir zada göwün bermeklik küllen bir dinden çykmaklyk bir ýa tälim açan kişi bolýarlar-da. Kitap açyp tälim açyp babajan adam şu içinden ýel çykýar bilýäňmi? Şoň sesli çykjakmy, sessiz çykjakmy? Şony hiç kim bilenak, özüň-de bileňak. Hawa. Özüň-de bileňak. Oturan ýerinden ol geljekde bilmeýän palanyň näme boljagyny kim bilmeli ahym, hi? Kul la ýa'lemu men fis-semawati wal Kul la ýa'lemu aýt şolara diýip pygambere Kuranda gelýär. Ýigriminji paraň baş şagynda gelýär. Kul aýt şolara la ýa'lemumy bilmeýär nämäni? Men fis-semawati wal ardil gaýbe asmanda ýerde basynylygyny bilmeýär kim bilýär onda? Illallah Allahdan başga hiç bir bilýän ýok diýip. Pygamberiň heleýine töhmet urýarlar. Şony bilýän ýok. Özi bilenok pygamber sallam. Bir aýlap zähmete galýar. Boldumyka, bolmadymyka diýip. Pygamberiň ýanyna gelýär, biri men şeýle şeýle düýämi ýitirdim. Men bilemok diýipdir. O sen asmandan jogap getirýäň. Men Hudaý habar bermese men bilemok diýipdir. Soň Jebreslam gelýär palan ýer çolaşbeti diýýär. O türkmen babajan bu ýerde sadalyk bolarmy? Görseň ýalandan porhanlaň agzyna palan işan palan işan diýip o görseň maşyn seterläp goýapdyrlar. Malyny berýär, janyny berýär, imanyny berip gaýtýar şeýle gynansakda bar şu zatlar. Gaty bile günäkärçilik gardaş dinden çykmak şu zatlar. Şu zatlary etmeklik kafyrçylyk gardaşlarym. Eger şoňa ynanyp barsaňa kafyrçylyk. Ynanmanda aý bolarmyka buny bilýärmika diýip o-da ýene günäkärçilik. Näme şeýle bir adamdan biz gapysyndan barmaly ahym bilýärsiň. Hawa Muhammetjan başga sorag Ýene barmy? bir sorag. Özüm öýde, öz öýümde azansyz, kamatsyz namazymy okap bilerinmi diýýär. Eger obaňda, sorag şy, öz öýümde azansyz kamatsyz men namaz okyp bilýämi? Hawa, obaňda azan çekilýän bolsa, ýa hulasa şu daş ýerde azan çekilýän bolsa, sen manahym azan eşidip duran bolsaň, azan ne gerekýä? Azan gerekýä. Elbetde, tekbir aýtmaklyk, er helellerki azan-da ýok, tekbir-de ýok. Erkek adamlara tekbir aýtmaklyk mustahapdyr, aýtsaň gowy, aýtmasaň gowy. Aýtmasaň aýby ýok. Elbetde, Aýda bir obada azan ýok bolsa, e, düze gidipdirsiň. Onsoň manahym, azan ýok bolsa, öýde bolsaň, obada bolsaň hetmin azan çekmeli. Safara çyksaň, mustahap ýok. Obaň töweregine çykyp dursaň, safar däl. Azan eşidilenak, ýene azan çekmek biziň boýumyza, farzdan önçäkde şözüni tekbir etmek biziň borjumyz ýaly. Azan çekilýän bolsa gerekýär, azan çekilmeýän bolsa hetmin erkek adamlar azan çekip, tekbir aýdyp farz okymaklygy gerek. Ýene bir sorag ahun aga şu taýda ýazýar Ýady Ugurly Babajanyň hatyrasyna diýýär. Allanyň ýolunda sadaka aýtsa, sadakany nädip dogry bermeli diýýär. We-de sadakany bereňde ýa Alla seň hatyryňa, seň razylygyňa, ýa-da diňe sen razy bol diýip sogabyny palanyýa diýmeli. Palanyň hatyryna diýen gürrüň ýok. Hatyryny görmeklik diňe Hudaýyň hatyryny görmeli. Şon damak çalmaklyk bir ybadat, sadaka bir ybadat. Ybadat Allatagalanyň haky. Sogap Hudaý Tagala berýär, sogabyny kim bagyşlajak bolsaň bagyşla aga. Onam şo taýdan bolsa bir goýun, bir maşyn, palança pul, palança her bir zat. Ýa Rabbi Alla seň ýoluňa, sen razy bolsun diýip Alla men şuny sadaka berdim. Ýa Alla sogabyny palany ber diýip aýtmaly. Başga bir ort kep orta getirmeli däl ýene. Ýene bir sorag. Men dört ýarym ýyldan bäri ýurt daşynda işleýän. Baramsoň täzeden nika gyýdyrmalymy? Musulman dogumyň soragy şy, dört ýyl ýarym bäri men daşary ýurtda ýaşap ýän diýipdir. Onsoň şoňa täzeden nika gyýmaklyk aýal bilen, eger aýalyň Şo ýaşaýşyndan habaryň bolup Kurana, şerigata, pygambere, din, diýanata sögmedik bolsa, öz musulmançylygyň namazy bilen nika gyýmak ýok. Ýok, eger sögülenden habaryň bar bolsa, onda nika gyýmaklyk hetmin gerekli. Şo suratynda. Ýene bir sorag, aýal doganym telefon yzyndan, telefon sesinden gaýtalap namaz okasa bolarmyka? Dogalaryny ýadyna salyp bilenok diýýär. Hawwada sorag şi ki bir aýal dogan bajymyz bolmaly namazyň sapaklaryny bilenak oň telefon namany men şoňa aýdyp oda şo suratyny maňa telefon şeýle goýjakla inälekem o aňyrdan-da biri Allahumma agfirli bir-de Allahumma agfirli diýjek weli walideýe bile weli walideýe diýjek bu suratynda wede bi namazy öwrenmeli aslynda o suratda dogry däl O suratynda dogry däl, ýöne namazda sen başga biriniň kefini almaklyk dogry däl-la. Ha, omşa suratynda bar, aslynda şol öz bilýänje namazyny okysyn, bärki wagtda çalamjak baran şo suratynda näme etsin? Ýani öwrensin, çalamjak şonda ýerine ýetirsin. Şu suratynda dogry. Elbetde, Mufti Mehmet Şefi Osmani rahmetullahi aleý Maariful Kuranda bir beren fetwasy bar. Namazyň daşynda biri saňa höküm berse diýipdir-de. Sen-de şuny Hudaýtagalaň aýdanyny diýip etseň, onda aýyp ýok. Emma bu taýda bu doga-da. Dogany belli etmeli. Bu taýda-da ýaramaýar bu höküm, bilýäňmi? Onuň şo taýda mynymyz dogry däl, bilýänjesini öwrensin, bilmeýänini çalamjak öwrenip-de dogrulasyn inşallah taala. Ýene bir sorag, toý etjek bolsaň diýýär, toý etjek bolsaň sähet belleýärler diýýär, şol hakda aýdyp beräý diýýär. Hawa, türkmenleň toý etmekliginde sähet bellemesi bar. Biziň ýolmalarymyz bar, ýolma saýby sadandy. Sekizini belleýärler. Gaňyrma ýegenler bar, altysyny belleýärler. Nämäni belleýärler? Şol ýolma taýfaň haýsy birinde ýa üýşmeleňräk bolup sekizine bir zat bolupdyr. Şo sekiz gün bize düşenak. Şo gün bize sähetde. Gaňyrma ýegenlere bir zat bolupdyr, altysyna, bilmeýän keselha dördüsine, onsuna, üçüsine. Haýsy bir zatda bolsa-da, indi olaň arasynda näpomlaryny men bilemak dogrusy. Bir gynanç bolupdyr bar, ýüregine degmek bolamasyn, bagyşlaweriň. Şu zatlar, şu akyda dogruja Kurana ters. Dogruja Kurana ters. 31-nji aýat, Sure-i Şura. Hudaý sen näme diýýär o-da? Wa ma asabakum min musibe. Başyňyza bela gelýär, kynçylyk gelýär. Aýdanmy? Ýyldyzdanmy? Ýok. Gündizdenmi? Ýok. Nämeden? Febima kesebet eydikum. Öz eliňiziň etýän işine. Hudaý Teala bolup berşiňizden diýipdir. We ýa'fu an kesir. Köpüni afw etýär diýýär. Onsoň şo taýdan biziň başymyza bir iş gelse ýyldyzdan däl. Palan gün sähet kullu ýewmin mubarakun diýilýär kitapda. Hemme gün mubarek gün. Haýsy gün maňa namubarek bolýar, men günä etsem, başyma bela gelýär, Hudaý sen bolup berşiňden diýip dur. Günde tagsyry ýok gardaş. Onsoň şo taýdan şeýle bir agylany tutunmaklyk kofr, günah kebire, adamyň mara Hudaý saklasyn imandan çykmaklygyna bu zatlar sebäp, gaty bu zatlardan göwrämizi çekmeklik gerek. Wede bir zat barda, sahaba, pygamberiň ýarany ýörip barýarka, aýagy taýsa, pikir ederdi diýe, näme etdim, aýagym taýdy. Näme işe aýak taýdy, näme etdim diýip, olar şoňa pikir ederlermiş çykdy-da. Şol pygamberiň hadysy bar, bir adam iki adamynda artlap barýar, artlap barýar. Allany ýatlap gitse, perişdeler habardar şoň dogry ýere basmaklygyna diýipdir. Taýdyrjak ýaly, pygamberiň ýaranlary dini şubar düşünipdirler, men her ardym ardamda, men Hudaýa görä, şerigata görä bolsam, Hudaýtagala habardar meň taýmasyzlygyma. Emma biz näme bi, onuň şoferyň bolan näme bolýar, sen Hudaýy çokýaň-da. Derrew toba etýäň, hä men palan etdim oňy, aýalymyň göwnüne degdim ha, gyzymyň göwnüne degdim ha, hemsaýaň göwnüne degdim ha, şo daýdan boldy şi bela diýip sen toba etýäň, düzelýärsiň-da. Emma bi ýok, maşyn agýa, oklap goberýär, ýyldyz boldy. Muny bilen maşyn, motor agýa, oklap goberýär, çobanyň taýagyndan. Ýene bir zat bolsa, gelniň aýagyndan. Ýene bir zat bolsa bilme palanyň eli agyr, o bolsa palanyň ýeňil, palan gün sähetde näme? Ýani men papaýja, mende tagsyr ýok ki. Tagsyr kimde çobanyň taýagynda, gelniň aýagynda, palan sähetde baba, horafatçylar. Baba bir ýarym bir ýaly akylyň işletseňde dogry däl şu zatlar. Onam şu taýdan bu zatdan toba etmek gerek. Men özüm şu ýolmasaýam toý tutduk. Onam bir ýolmaçylarda bir sekizi belleýärler. Bize dogry Gurbanguly toý şu sekiz güne düşdi bi. Muny Alla muny näme etmeli indi? Biriniň eden işi derekli başyna bela gelse, bula-da beýle bolsa, muny näme etmeli? Iki rekat nefil namaz okyp, Ýa Rabbi Alla sen hemme zat seň indi diýip men doga etdim, Ýa Alla şu gün bir zat bolmaly bolsa, Ýa Alla şunuň bir telek agydasy bar, biderek agydasy bar, Ýa Alla şuny şu gün etmäwer diýip doga etdim bilýäňmi? Bagyşlaweri diýip. Elhamdülillah hiç zat-da bolmady. Toý-da tutduk, sag-aman ola-da bar şu günki gün oglan-uşak bolup elini gezip ýörler. Hawa şeýle. Ýene bir sorag ahun aga. Nädip dogry, janly, Dogry sadakany bermeli, kime bermeli, dogrusyny düşündir diýýär. Wede sadaka bermeli bolanda dogrusy näme? Dogrusy sadaka-da wede bir sadaka bar, bir zyýafat bar. Kitapda ölä berilýän zatlaryň bir suratyna zyýafat diýipdir, bir suratyna sadaka diýipdir. Ölä sadaka, ýagny ölä bir zat sogap barsyn diýip adamlary gyrky, ýüzi, ýyly diýip çagyrsaň, Kitap muňa sadaka diýmeýär. Kitap muňa zyýafat diýýär, ýarym ölä sogap ýok diýýär. O näme diýip, şuň kitabyň tertibine görä-de, pygamberiň aýdanyna görä-de, ölä sadaka berjek bolsaň, o-da ýagdyr, tüwüdir, puldur, haýsy bir zat bolsun, parh etmeýär. Obaňda muhtaç bardyr, öňçe dogan-gardaşyň gözde. Gerekli bardyr, garzly bardyr, gawunly bardyr, çigleýin, pul, haýsy bir bolsun, pişirir bolsun aslan, eltip bermeli şo muhtaçlara. Garny dokuň garnyny doýurmaly däl. Ölä sadaka berjek diýip adam üýşürmek çaşyrmak aslan dogry däl musulman doganlar. Düýp türşegi bilen dogry däl. Ho obaň garyplaryny üýşürjek bolsaň o deki ojabarhon Rehmet bibini utanç garyplar çagyrypdyr diýip ýok agajan. Ätip garyplara beriň şu suratynda bar ahym dost dogrujasy şo suratynda musulman doganlar. Şo ýedi gün bolsun üç gün bolsun şo üç gün aýat tutmana ejaza bar dany. Şo üç günüň içinde-de şeýle maňa aýat düşüpdir millet gelip maňa iýdirmeli. Men millet iýdirmeli diýen gürrüň ýok. Ertir ertirligini sopana, nahar, agşamlyk şam bir zat millete bermeli diýen gürrüň ýok. Bulara kitap sadaka diýmeýär. Sen 1001 däne sadaka diýýärsen şoňa. 1001 däne ämin diý, Hudaý Tagala kabul etmeýär gardaşym. Şol şerigatyň aýdanyna ters. Men şu wagt namazda şeýdip durjak. On iki derkede namaz okaýjak. Hudaý Tagala kabul edermi? Men namazymy pygambere görä okaýmaly. Men namazymy ekser alsam okaýjak. Hudaý Tagala kabul etýärmi? Allah bilen kasam kabul etmeýär. Näme diýip, şol pygambere görä men namaz okymaly. Men alkam okydym aý. Nähili dogry däl, şol pygambere görä okymaly-da. Men iki tarap rüküw etjek-dä namazymda. Telek iş etdimmi? Ruku etdim näme? Hawa telek iş etdiň. Näme telek iş? Pygambere görä namaz däde. Biziň berýän sadakalarymyz-da ketaba görä, şerigata görä bolmasa, gardaşlar, ketap muňa sadaka diýmeýär, muňa zyýafat diýýär, bularda sogap ýok. Onsoň şu taýyn inşallah taala şu ýaňky aýdyşym ýaly muhtaçlara eltip bermeklik. Şondan gowusy ýok ýani. Dogrusy-da şol hakykatynda. Abi ýene bir sorag, Abediniň tefsirini diňleýärin. Kary Jelaleddini diňleýärin nähili? Hawa-da, Kary Jelaleddin Kary öz nowunda dilewar oglan. Ylymsyz oglan däl. Bilimsiz oglan däl. Düşünmän duran däl. Ýöne gynansak-da, Karymyz bar ahym, il arasynda köp bilinýän zatlar bar, şo bilinýän zatlary bilip durup basyrýarlar. Bilip durup bar ahym şoňa ters gitýärler. Hol hem kitapçasy bar. Öz ýazanja kitapçasy bar, 18 ýyl mundan owal ýazypdyr. Şonda aýdypdyr, aýada bir barmaly diýipdir. Öle ölýär-ä. Aýada bir barmaly diýipdir. Ondan soňra üç günden edafa aýa tutmak günä diýipdir şonda. Ondan soňra türkmen ýaly aýy kyrky ýüzi bişirýärler-ä. Aý palanjan, muny getir garyplara ber diýende bermeýär türkmenler. Haram diýipdir şol. Şol aýdan zadyny 18 münä aýypdyr, emma şu günki gün şo zatlary bilip durlar, emma gynansak-da bar hem ýörtmeýärler. Ýa, bir Alla sygynmakda gezek galsa ýalňyşýan ýeri bar. Öwülýalary çagyryp, sen maňa doga edewer diýen zat bi dogry Ymam Azam rahmetullahi aleýhiň öz agydasy bar, Reddul Muhtarda geligili, Hindiýede-de geligili, El-Muhitul Burhanda geligili, Ymam Azam agydasy Lâ ýenbagî li ahadin en ýed'uwallaha illa bi. Hiç kime dogry däl, Alla sygynsyn, meger Allanyň özi bilen. Eý, näporum, bi esmaihi we sifatihi diýýär. Alla şo owadan atlary bar. Şo Allatagalaň şo owadan atlary bilen şony çagyrmaly diýipdir. Ymam Azam rahmetullahi aleýh şo agydany öwredipdir. Wed-duaul ma'dun, ijaza berlen doga. Hawa. El-me'muru bih, emredilen doga. Ma ustefide min kawlihi taala, Hudaý Tagalanyň kebinden çykarypdyr Ymam Azam. Näme diýýär Hudaý Taala Kuranda diýýär. 180-nji aýat, Sure Araflarda oky, Hudaý Taala şeý diýýär o-da, Welillahil esmaul husna, Allah üçin owadan-owadan atlar bar. Fed'uhu biha, şu Allahny şu owadan atlary bilen çagyryň diýýär. Hudaý Tagala Kuranda dogruja şeý diýip dur. Emma gynansakda karymyz şuň hakynda ýalňyşyp, öwlýalary-da çagyrsaň bolýar diýip, ýüregiň Alla bolsa bolýar diýip, bu-da ýalňyş gynansakda. Şu suratynda bedgat sünnetiň hakynda bilýän zatlary köp, ýöne milletiň arasynda şony aýtsaň, Ikilenji Aman Lahum bolma bolýarsyň, Wehhabi adyny alma bolýarsyň, ýene bir zat alma bolýarsyň. Şo keplerden zatlardan gorkup gynansak-da, şu zatlary edibilmän gezip ýörler. Ýogsam öz nowunda türkmen ili arasynda zähmet çeken oglan, dilewar oglan, ylymsyz oglan-a däl. Ýöne şeýle bir ýagdaý bar gynansak-da. Ahun aga siz haýsy mezhepden diýip soraýan. Men Hanefi mezhep men. Hanefi mezhep. Ýene bir sorag, ýoldaşym naharyna iki gezek talagym berdi. Ýöne diňe ikimizdik. Indem özünden sorasam diýemok diýýä diýdi. Wede biri aýalyna iki talak diýipdir. Iki talak diýip ikisem içdik-de, başga adam ýok. Iki är heleý. Indi bu günki gün diýýär, men sen diýdiň ha diýemde inkar etýär diýýär-de. Wede şu gürrüňde eger şu gürrüň, onda iki talaga bolupdyr ýaşap geldi-de, munda aýba ýok. Aýba ýok. Emma Allah gorysyn. Ýene şu erkek bir tarap aýdasa, om soran muň yzy dawa bolýada. Erkek aýdamak başlady diýe, şu bir aýdanym diýe. Aýal-da bilip dur. Awwal iki aýtdy, bu-da bir üç boldy. Şo aýala diýanat taýdan kazyň ýanyna barsa şon şaýady ýok, heleý sabyt edip başarmar. Kazy erkege höküm berer. Emma diýanat taýdan şo zenanaň boýnuna farz, şol adamdan gewresini çekip, şo bilen ýaşamaly däl, ýaşasa dogry zyna edip gelen zynana bolýar. Hudaý saklasyn ýene. Hawa şeýle. Ýene bir sorag, münkürlik, waswasalyk barada aýdyp beräýiň. Müňkürliň gürrüň aýra gürrüň, waswasalyk gürrüň aýra gürrüň ýöne. Waswasa diýip-ä şi aýak ýol ýuwnanda, zat edende şoňa diýilýär. Muň ýöne ikisi-de niýeti bir ýalak bolýar. Müňkürlik diýýäni ýagny başga bir adama öz aýal doganydyr, öz enesinedir, has öz zenanasydyr betgümän bolmaklyk-da. Awala bir zat bar aýal doganlarym dykgat ediň. Şerigat boýunça belki seň adamyň bir zatlar bilýändir. Palanyýa salam berme diýse, öýden şeýle çykma diýse, dar köýnek geýme diýse, ýüzüňi ört diýse, mährem-namährem orta gelende erkeklerden sawa dur diýse, ara perde çekmeli diýse, Şuňa meňzeş şerigatyň aýdyp beren zady aýdyp beren bolsa, muňa müňkürçilik diýmeýär, belki dogruja şul adam şerigata dogry durjak bolýan adam. Gaty durjak bolýan adam däl, ha, gatylyk ýok onda. Şerigata dogry durjak bolýan adam şu. Muňa müňkürçilik diýmeýär. Elbetde, hä, müňkürçilik şuňa diýilýär. Ondan soň ele näme zenan gezip ýör. Zat ýok, ine betgüman bolup, ýok-ýok gürrüňler döredip, o Hudaý saklasyn, ol bir nahak ýerine öz zenanynyň göwnüne degmeklik, bu bir ulakan günäkärçilik, Allah Tagala gorasyn. Beýle bir zatlardan nejat tapjak bolsaň, şol doga bar, ýazgyly doga, ol adamyň ýeke ýüregine müňkürçilik gelýän bolsa, şu dogany menden alyň, Hulasa ýaňky imoň üstünden, whatsappyň üstünden, instagrama kän elim ýetenak dogrusy. Telegramyň üstünden nomrym-da sifr 901 585 39 61 meň nomrym. Şonda imo şo suratynda whatsapp şo suratynda telegram üstünde-de bardyr. Inşallah şony okysaňyz ýüregiňizden ýeňillik bilen müňkürçilik hem inşallah taala sawular gider inşallah taala. Elbetde bir zat bar ýöne munda aýdaýyn. Ýene bir sorag. Howlukma ýene bir zat bar elbetde bir ýerde bolýar çyndan betgümän bolmaly bolýada bilýäňmi? Bir betgümän bolmaly ýerinde bolýar o taýda betgümän bolanyň aýby ýok betgümän-de bir bir zatlar görýäň sen bilen aňlaşýarsyň betgümän-de bolmaly bolýada. Indi entesi zady betgümän bolup suratynda ýaşaýşyňa bir türkmen bir zat bolsa tezek oklamaly däl diýýärdi. Hawa. Çagaňa öz çagaňa Allanyň atlaryndan birini daksaň näme etmeli zatlar barmy diýýär. Öz çagaňa Allah Tagalanyň atlaryndan dakmaly bolsa şoň näçe sanagyny abdsyz çagyrmak dogry däl. Ýagny Ahad diýip bolmaýar hetmin Abdul Ahad diýmeli. Şo sona Rahman diýip bolmaýar hetmin Abdur Rahman diýmeli. Şo sona Kuddus diýip bolmaýar hetmin Abdul Kuddus diýmeli. Şon bular has atlar. Bir näsanyk ulama şony sanapdyrlar. Bärdäki atlar bar Kerimdir, Rahimdir, Şekurdyr, Gafurdyr olaň gawsa aşyn başynda abd getirmeklik Ýok, abd getirmäň olarda günäkärçilik ýok. Başga bir, başga bir etmeli iş ýok ortada. Fakat diňe şul etmeli. Hawa, ýene-de bir elbetde bir zat bar, bir etmeli iş bar. O-da näme? Şu ady kesen Allah Tagalaň atlaryny dakyp dursuň-a, şony awadanlap tutmaly-la. Ha, Abdulgafur dakyp dursuň, Abdjan, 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 da Abdjan bolýar. Şu Abdulgafur diýip çagyrmaly. Abdurrahman diýip çagyrmaly. Rahman, Rahman, Rahmanjan öwez etmeli-dä atlary, kiçeltmeli-dä atlary. Şu öz Allah Tagalaň ady bilen şu öz ullugynda şony goýmaklyk gerek. Ýene bir soragym. Meň göwrämde çaga bar. Intäk bir aýam bolanok, gaýynenem aýyrt diýýär, maňa günäsi barmy diýýär. Bir zenanaň göwresinde çaga galypdyr. Çagaň galanyna-da bir aý bolupdyr. Gaýynene şony aýyrt diýip aýtýar diýýär. Ejaza barmy dykgat ediň özä, eger bir zenanaň göwresinde oglan galsa, dört aýdan bärde, dört aýdan bärde, eger nenäň jany hatarda bolsa, bir, eger şo oglany bärde, ol ýaňky ady näme ýadyma düşmändir, desgaň aşagyna salyp, şodan sonografiýa edip, şol oglanyň aýyplylygy, bir zatlygy belli bolsa, dört aýdan bärde düşürmeklige ejaza bar. Emma aýyp ýok, irat ýok, hiç zat ýok, ol eýni bir adam öldüren ýalak Hudaý saklasyn, o zatlara asyl başyl goýmaly däl diýen. Muhammetjan men näsden sorag men bir sorag bir tane näsden sorag bar. Şolary men bereýin. Hawa, jazakumullah. Bir musulman doganymyz gawarýan sen diýipdir. Biri seni gawarýan diýip aýdanda, şoňa pygamberiň sünneti boýunça ahabbakallahu allazi ahbabtani lehu diýmeli. Seni Allah eke sen şol üçin meni gawarýarsyň, seni Allah Taala gawarsyn diýip aýtmaly. Bu da bir gürrüň. Ýene bir gürrüň o-da şu ki, birini gawarýan bolsaň, şoňa sen men seni gawarýan diýip-de aýtmaly ýaly. Birini gawarýarsyň, galben gawarýarsyň şoňa men seni gawarýan diýip aýtmak hem gerek ýaly. Hop. Hop. Bu taýda musulmanlaryň soragyna jogap bersen diýipdir. Jezakumullah. Din Yslama kuwwat bu taýda musulman doganymyzyň soragy şy. Bir gyýmatly zat tapyldy diýipdir-da. Hawa. Hawa. Ha berekella. Bir gyýmatly zat ýitirdik biz diýipdir. Tapmaklygynyň ýoly näme diýipdir. Dykgat ediň, o-da Pygamber sallallahu aleyhi bir öwredilen doga bar. Haýsy bir zadyňyz ýitse, Pygamberimiz şu dogany okaýar diýipdir. Inna lillahi we inna ileýhi rajiun. Allahumma ejurni fi musibeti. Wahlufni haýran minha. Manasy bilen okygylja, ýazgylja mende bar. Imo, WhatsApp, Telegram. Haýsyndan gelseňiz inşallah taala bereýin. Inşallah taala şony okysaňyz Pygamber Hudaýyň beren wädesi bar. Ýa özüni Hudaý taala tapar, ýogsa-da Hudaý taala şonuň ýerini gowrak doldurar diýipdir. Işana, porhana bir zada beýle şeýle gitmegiň ehtiýajy ýok. Şo pygamberiň aýdany bilen bolsaň inşallah ýeri dolar inşallah. Hop, Muhammetjan, başga soragyň barmy seň? Aýalym bilen sögüşdim diýýä, gyzlar bilen gürleşsem bolýamy diýýä indi. Aýal bilen sögüşipdir. Hop, ondan soraň? Indi gyzlar bilen gürleşsem bolýamy diýýä. Gyzlar bilen diýen näme o? Aý indi gyzlar bilen imo ýazyşyp ýa umuman gyzlar bilen gürleşsem bolýamy diýýä däri. Başga gyzlar bilen? Nämährem gyzlar bilen, nämährem gyzlar. Sen aýalyň bilen urş ýa urşma, namährem bilen ýazyşmak, gulaklaşmak, kepleşmek Pygamberimiz zyna diýipdir şoňa. Zyna diýipdir. Pygamber Huda al-aýnu tezni diýýär. Göz zyna etýär, göz. Gözüň zyna näme göz demek? El zyna etýär, tutmaklyk, gulak zyna etýär, eşitmeklik, burun zyna etýär, ysgamaklyk. Bular zynaň hökmünde gardaş. Aýalyň bilen urşsaň-da ejaza ýok, urşmasaň-da ejaza ýok gardaşym. Tada Muhammetjan bir sorag sorapdyr, men göreýin şuny. Subhanallah. Muny bir göreýli. Sorag şu wede. Salam beripdirler. Oglanjyň kellesini syrmaklyk hakynda sorapdyrlar. Dykgat ediň wede, Pygamberimiziň sünneti boýunça oglanjyk dünýä gelýär, ogul bolsun, gyz bolsun, şu ýedilenji güni şoň kellesini şeýle takyr etmeli. Sünnet şo. Enesiniň göwresinde oglan köp bir ýoldaşlar bilen ýaty, emma indi dünýä gelende hapa zat bar, şoň kellesine hapa ýapyşýar diýýär. Bärki suw bilen aýrylmaýar diýýär. Şony syrmak bilen aýrylýar diýýär. Ol oglanjyklar diýýär, köşeparyň kellesi syrylýar, şolar gaty zehin, gaty pikirli, gaty ökde bolýarlar ýaly. Onsoň şo däl pygamberiň sünneti şol, oglanjyk eger dünýä gelenden soram, gyz bolsun, ogul bolsun, şony ýedilenji gün syrmaklyk. O hem oň daýysynyň yzyna düşüp gezip bermeli-dä, daýysy syrsyn diýip, baba. Her kim syrsa syrsyn. Sylag edip, hormat edip, daýa syrjak bolsaň syrdyryň. Ýöne hetmin daýy syrmaly diýen gürrüň, bu hem musulman dogan dogry däl. Hawa Muhammetjan sen soragyňy aýda. Oglum boldy, ýene bir sorag, oglum boldy, bolanda sünnetli boldy. Adyny Resul goýdum, bolýandyr-a diýýär. Hawa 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 beter gowy. Hiç bir aýyp ýok onda. Oglan bolupdyr, bolanda sünnetli bolupdyr. Muhammetjan ştada biri geljek bolýamy näme? Ştada biri. Kören gelýän. Hawa biri geljek diýipdir. Sen bir lähze sen çyk daşaryk, şuny getirjek bolam, getirjeli getireýli. Bolýar. Sen daşary çykan. Bir göreýli. Ya Allah. Esselamu aleyküm. Salam aleyküm. Ve aleyküm, ve aleyküm selam ve rahmetullah. Sag otyrsyňmy? Hudaýa şükür. Şu bir aýal doganlaryň biri şuny sorag berdi. Bir durmuşa çykasym gelýär, ýaşym 35-e bardy welin durmuşa çykjak bolýanam men içim gysyp diýýär. Şuny ýaly ýüregim gysýar diýýär. Otkaz etýär şol bir toýuna indi ýakynlaşýar welin. Ýagny toý edesi gelýär, bagtynyň açylanyny gowurýar, şeýlemi? Hawa, hawa. Şoňa aýt. Neme etýänini Hawa, aýda. Gyssagly bolýar amma ýakynlaşýaram ony bir hili içi gysyp neme etýär. Boldy. Sen şoňa aýt täze, şoňa aýt meň ýekeligime gelsin. Ýekeligimden ses ibermesin, ýazgy ibersin. Onsoň şo suratynda inşallah men şoňa ýol kökedeýin özüm. Bolýamy? Bolýar. Sag bol, Bolýar, bolýar, bolýar. Hop. Muhammetjan sen geljek bolsaň, nälekem? Göreýli. Hop, Muhammetjan gelsin. Bu tada ýene bir sorag, goýaýyn, iki däne zat ýazyldy. Jazakumullah, wa aleýkumessalam we rahmetullahi berekatuh. Din Islama kuwwat. Boldy, jazakumullah haýran. Muhammetjan, sesimi eşidýäň? Meret ahuna. Ha. Ýene bir sorag. Ýoldaşym kän zyna edýär diýýär. Ärim kän zyna edýär, maňa mähir berenok diýýär. Meni ýigrenýär diýýär. Näme etsem diýýär. Hawa Allah Alty ýyl gorysyn. bärem ýaşaşyp görýär şo barada aýtýada. Allah gorysyn. Ýagny bir musulman aýal doganymyzyň soragy şu ki, adamym onuň munuň aýalynyň yzynda, zenasynyň yzynda maňa mähir bermän mähir kökedenak. Näme etmeli? Bu zatlaryň hakynda awala hop dogany bardyr, daýysy bardyr, daýzasy bardyr, dosty bardyr. Şol adamlara aýtdyrmaklyk gerek. Bärde özüň doga-da edersiň Alla seni hedaýat et diýip. Ýok, bolmasa ýa Alla şi meň başymdan saw diýip doga et. O, o bolmajak-da bolsa ýene uzaklaşyberseň, Döwlet aga bar-da. Döwlet aga baryň, arzy-hal ediň, şu form ýagdaý barlygy orta salyň. Döwlet agaň üstünden inşallah taala ki bir ýa düzelder, ýa hulasa bir ýola sawar inşallah taala. Şondan başga ýoly ýok ol adamlara. Allah te hidaýat etsin. Ýene ýene bir sorag men çarga nahardan öň iki rekat namaz okaýar we aýaklaryny açyk saklaýar diýýär. Ýene bir aýt aýdanyňy. Men çarga diýýär. Menä düşünmedim men çarga nahardan öň diýýär. Iki rekat namaz okaýar we aýaklaryny açyk saklaýar diýýär. Häwede parh etmeýänini bir zat aýdyp bereýin. Meger-de bolsa şo bolmaly. Bir topar musulman doganlarymyz bar. Namaz okaýanlarynda aýaklaryny şeýle açyk goýýarlar-da. Onam nädip açyk goýýaň? Onda pygambaryň hadysy bar diýip aýtýarlar. Türkmeniň bir aýdan kepi bar. Kepi öteşden öýi ýykar diýipdir. Pygambaryň hadysy bar. Ne yaparym? Pygambaryň hadysy göre Ökjeleň bir-birini ýabşyryň, bir hadysa, bir hadysa gelen. Ökjeleň bir-birini ýabşyryň, dyzlaryňyzy-da bir-birini ýabşyryň diýipdir. Mysal men tirsegimi düşündirjek bolup aýtýan-da. Ökjäňizi ýabşyr, dyzyňy-da ýabşyr diýipdir bir-birini. Hop, sen ökjäňi ýabşyrsaň, dyzyň daş durýar bir-birinden. Nähili ýabşyrmaly ony? Ökje bilen dyz ýabşyp gitme bolsa şeýle güpbüläp bir gapda ýykylma bolýar, gardaş. Onuň şu kepiň manasy näme? Ökjäňi ýabşyrsaň dyzyň daşalýar. Dyzyň ýabşajak ondan bir gapdala gitýärsiň. Bolmaýar-da küllen. Oňam biziň fukahalarymyz şondan çyn düşünipdirler. Hawa, şi ýakyn duruň diýip aýtdygy. Ondan şo taýda olar iki şübhe aýagyny açyp durýarlar-a. Şola hadysy dogry düşünmän etýärler. Hadysy dogry düşünmän etýärler. Oň o tertip hem dogry däl gynansakda. Namaz eken namaz bolýar, oňa gürrüň ýok. Ýöne şol tertip has Hanefi mezhebe görä asyl däl ýöne. Muhammetjan bu taýda ýene bir sorag bar, men ony göreýin. Salam aleýkum diýipdir. Ustad Aziz peserim hafyzy Kuran daremişi. Hawa. Sers şudy. Ha. Bu taýda musulman doganymyzyň soragy şi. Oglum bar diýipdir. Hafyzy Kuran bolup ýa diýipdir. Kuranyň ýarsyny ýat tutdy diýipdir. Sawyp barýar, men näme edeýin diýýär. We-de Oglan guşaklamaz, gyz bolsun, walasa, ogul bolsun, ölenem bolsun, ölemedik bolsun şulara et, et, oky, oky, bol, bol-la diýip etdirmeklikde kän netije ýok. Belki näme etmeli? Şolara bir duýga ýetirmeklige alada etmeli ki, men etjek diýsin özi. Men okyjak diýsin özi. Din ýolunda men jan berjek diýsin özi. Ýol näme? Jemaat teblig. Şu jemaat tebligileri bar-a. Elbetde gynansak-da Türkmenistanyň jemaat tebligileri köp ýerde bedgatlara goşulýarlar, olara bilen teşkil bolmaň. Bedgada goşulmaýan ýerleri bardyr. Şolar bilen gidiň. Onsoň şu suratynda bar aýtjak bolýan, jemaat tebligi özüň-de git, oguljyňy elinden tut, al-da git, şu taýda mesjitde bol. Şu muhit, perişdeleriň muhiti. Perişdeleriň haýyr-dogasyny alsaň, inşallah taala oglan-uşaklarymyz beter inşallah düzeler. Ýogsam öýde bolsa, ýene bir zatda bolsa, Ýöne açyk aýdaýyn bolsa, haýsy bir hüjreýi ki, şu jemaat tebligi özüni çatmasa, şoň mollasy mollajan bolmaýar. Ahun-da ahunjan bolmaýar. Haýsy bir hüjreýi ki özüni jemaat tebligi çatsa, şolaň tertibi bilen bolupdyr. Dogrusyny ýörtsele, şo hüjre mollasy-da gün-gün köpeler gider we mollalar-da, ahunlar-da şondan inşallah Din diýanata bir çyndan kömekçi bolup inşallah aýlanar. Hop Muhammetjan. Ýene bir sorag. Eşitýäňmi? Ýene bir sorag. Muhammetjan, meň aýdýanyma gulak as. Eşitýän. Garagöz. Iki sagat boldy. Mende oturan ýerim indi ýadanym belli etýär. Bu güne bozar edaýly. Bolýar, bolýar. Näçe maslahat? Başa, başa sorag känmi? Iki sany sorag bar. Iki däne bar. Iki däne aýt göräýin. Başga haýyş etýän ýazmaň indi. Şu ikini bereýin, inşallah tökedeli gürrüň. Aýda. Doganym 5 saat namaz okaýar. Çilimem çekýär, dogrumy diýýär. Hawa-da. Ot bilen suw dagy. Doganym diýýär, namaz okaýar, çilim-de çekýär diýýär. Ot bilen suw da, şapur-da şupur, bir tarapdan sogap, bir tarapdan günä, bir tarapdan sogap, bir tarapdan günä. Onsoň ol adamdan eken namaz-da okaýarlar, günä etýärler. O günä etmeýän-ä ýok, indi bir tertip bar-da, bir günä adamçylykda bolýan zat. Emma bir günäni dowamly etmeklik, zol sigar, zol çilim, zol nas, zol sigar, zol tirýek, zol arak, şol adamlar eger namazy kabul bolýan bolsa, şolar gün-bugün şo zatlaryň göwresini çekmeli. Oň ol adamlara bar ahym, ýagny ýol näme, ýol şy ki, Pygamberimiz aýdypdyr-da, haýsy bir adam, Iza sarratke hasenetuk we saatke seýýatuk, seniň gawy eden işiň seni hoş etse, teleke etýän günä seni gynandyrsa, sen imanly sen diýipdir, sen mu'min sen diýipdir. O zaman haýsy musulman dogrudanam eken namaz zat okyýarlar, ýöne gapdalynda şu terk edilmeýän diýen günäleri bar, Şolaň imanlygyna eger ýürekden şoňa gynanyp beren bolsala, muňa hiç bir şek ýok. Aý o-da bar, bu-da bar, näme forum diýip, beýdip ýörse muň gelşigi ýok asyl. Bu imana ters zat. Oňam şo taýdan meň nesihatym şu şolara ki, şola şon ýaly günäleri ýekelikde etsinler. Şoň pygamberyň aýdan kefi bar, Her kim günäni il arasynda äşgär etse, Allah Tagala meň ummatymyň hemmesini afw etse etjek, şolary afw etjekýä diýipdir Hudaý saklasyn ýagny eliňden gelip duran sogaply barda bir ýerde bolýa sakgal goýduran akla gardaş. Külen hökümetiň özi ters. Başarmandygyňda, o başarmandygyňy Hudaý-da bilip dur. Adyndan tyg urma onda, adyndan tyg urma. Bärdäkini aýryşdyr, çäräň näme? Ýa öldürjek, pulasyz dograltjak däl. Ýa Alla bagyşla, başarmaýan diýip aýtsaň. Emma bir süri günäler bar, özüň bilip durň günäligini. Şoňa ýüregiň gynanyşy ýalak, şo günäleri il arasynda etme. Ýekelige gel, Ýa Alla bagyşla bir terk edibilmän diýen diýde, özüne ýalbaryp gel, Erhamur Rahimindir. Emma bu tertip bolmasa, namaz-da bar, o-da bar, eden günäsine çilim bolsun, haýsy birine gynanmany, bu form bolup gezmeklik bi Hudaý saklasyn, Alla Tagalanyň nazar rahmatyndan adamzady düşürjek zat ýaly. Başga näme sorag Muhammetjan? Mende diýýä şähwet belasy bar diýýä. Aýrylyp bilemok, kän toba edýän ýene gaýtalaýan diýýä. Hajy aga maslahat ber diýýä. Hawa-da şähwet belasy oň öwüne geçjek bolsaň awal başdan-a öýlenmeli-la. Şu öýlenmeklik şoň bar ahym ýekeje ýoly. Pygamberimiziň ýanyna biri gelipdir, Ýa Resulallah şeýle şeýle men gaty edet bolýan diýende, Aleýke bis-sawm diýipdir. Aradan kän tut diýipdir-da. Aradan kän tut, agzaçar-da, ýeňilräk ýeňilräk iý, kuwwatyň bir munda zeýiflensin, kebarahym, şo zatlara barmar ýaly. Ondan soňra-da bärde-de şol ýaňky werziş etmeklik, topdur, basketbaldyr, haýsy bir zat, bäş wagt namazyňa muzahym bolmanjak Şo zatlary oýnamaklyk, zat etmeklik seň kuwwatyň bir ortamiýana bolup, şehwet zadyňa agram bermesin, köpden köp kömek bolar. Ondan soňram ýataňda hiç wagtda ýüzin ýatmagyn, Pygamberimiz şeýtan ýatmas diýipdir. Gije ýatjak bolaňda kitaba ünsüň ber. Bolmasa elinde tesbih bolsun, zikre ünsüň ber. Ta ki inşallah şoň bereketine teleke gümänler zatlar zehniňe gelmesin. Ondan soňra-da aňyrdan aýal gelýä, ünsüňi çekýändir. Ünsüňi çekdirmejek bolsaň pygamberimiň bir sünneti näme? Ýöriýeňde aýaň aşagyňy ödäp ýörimeli. Şeýdip ýöriseň gözüň töwerekde ýaýnamasa, görmeseň gözüňe düşmer, bagyşla, görmeseň ýüregiňe düşmer, ýüregiňe düşmese-de gozgalaň-da salmaz. Bir wagtda ýüregiňe-de düşäsa, aňyrdan gelýämi, şu aňyrdan gelýäni gawy oýuňa salma. Bu tarapa beýle bolun, o tarapa şeýle bolun, bu tarapa şeýle, ýok. Teleke oýuňa sal. Tezek gelýän, hapa gelýän, gan gelýän, inälekem süňk boljak, guma girjek, ýene bir zat boljak, teleke zatlary, bir ýokumsyz zatlary nebsiňe, oýuňa salsaň, inşallah tala bara-bara düzeşersiň gidersiň, gawy adamlar bilen gezmeklik, bi internetiň üstünden teleke zatlary gözlemesinlik, we şulaň içinde iňki mohum zat, iňki mohum zat, birä doga etmeklik, birde gawy adamlar bilen gezmeklik, gawy adamlar bilen boldugyndan gawy oturyş, Inşallah Taala kän öwe düşersiň, birde imanyň gürrüňini köpden köp eşitmeklik, birde geçen ulamalaň dessanlary bardyr din diýanatda gelip beren. Şolaň dessanlaryny okysaňda köpden köp imadyň kuwwatlanyp inşallah Taala bara bara inşallah düzelersiň gidersiň inşallah. Hop Muhammetjan bu gije bolar edäýinmi? Bolar bolar ahuna soraglara kän ony. bildim. Hawa, Allah Taala soraglar tökenmeýär bilýäňmi? Men-de ýadadym dogrusy. Başda-da wezipelem bar, zatlam bar. Erte agşam Allah Taala nesip etse şol aý şu ýedi ýarym şu siziň sagadyňyzdan 21 bolýar-da. Biziňkide ýedi ýarym bolýar, siziňkide dokuz bolýar-da o taýdan hesaplasaň. Allah Taala nesip etse Pygamber Aleýhissalamyň terjümeýi haly bar. Onda Allah nesip etse men live goýaryn şu suratynda. Inşallah el-ele bereýliň, hulasa bäş ýyllyk dünýede kime galypdyr bilýäň. O Filistiniň hakyna doga edeliň, Gaza hakyna doga edeliň. Yslam üçin, din üçin öňçäk özüň bitgin, düzgün bolmaly. Ikilenjiden-de başdaky musulman dogan düzgünlikine-de şu bitgin, düzgün bolup bilseň zähmet çekmeli inşallah. Jezakumullah Muhammetjan Taňry ýalkasyn. Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.